Assalamu alaikum. İyileşler. Doğanlar bugün hem nesip olsa 6. bölüm hükmünde sizin bilen okuyacağımız bugün eşelli okuyatırız. Abdülhalif'in 2 yıl hükümette 13 yıl opozisiya diyen kitabının bugün hem 155. sayfasına geldik. Şondan başlarız. Bunda şahsiyetleri, yanına gelenleri aydıp otyr. Kimler geldi, kimler koydu, vaktin geçmeye bilen nämeler bolup berendigini töregünäki bulara göz yetirip başladı. Ve bugünkü günde nesip bolsa 5. sayfadan 194'e çelli okak tutarız deyip tamam ediyaz. Nesip edenden edildeşler başlayaz. Şimdi Batır Muhammedov. Kimdi Batır Muhammedov? Батыр Мухаммедов был одним из талантливых и правдивых журналистов. Его воспоминания о туркменской тюрьме, в которой он провел 27 недель, являются живым свидетельством, документом о преступлениях князевского режима. Хотя эти воспоминания носят в себе некоторые элементы художественности. Они опубликованы отдельной брошюрой, а также в журнале «Эркин Туркменистан», «Свободный Туркменистан». На протяжении нескольких лет он выступал на страницах веб-сайта erkin.net и журнала «Эркин Туркменистан» со своими авторскими статьями, политическими комментариями и анализами на туркменские темы. Так, Cumamrat Kıyasov. İyidirli Türkmenistan'a demokratiya getirmek için görüşenlerin biri. Он участвовал во многих собраниях туркменских демократов в Москве, yani Moskvada Türkmen demokratlarının bir entek toplantılarına ve yığınaklarına katnaşıcıların biriydi. Onun aytışını seyretsen, onun sözüne göre ol Salamatov bilen Hoca Mehmetov bilen qaty ýakyn gatnaşyklarda bolupdyr. Dayanç jurnalynyň çykarylmagyna maddi we tekniki kömekler etkezdi. Onun bilen ilk tanışlygym Moskva şäheriniň Kalpashny periwolugyny Mälik Çariýewiň firmasyna işläp ýörken tanışypdym. Ol otaya wagtal gelip gidýärdi we biz onuň bilen oturup Türkmenistanyň problemalary ve opozisiýanyň planlary barada maslahatlar edýärdik. 1993-94 ýyllarda biz çap etmäne Türkmen ýyly diýen opozisiýanyň jurnalyny çap etmäne taýýarlyk etdik ve munyň neşrini Cumamrat Kıyasowa, Akmuhammed Belsapara ve Murat Esenowa tapşyrdyk. Kıyasov öz gezegine Zil zawodyna jurnalyň ýerine etirilişini, taýýarlanyşyny ve munyň bilen birlikde hem bir näçe kompýuterçilikleri goşupdy, emma bular hem türkmen dilini bilmeýärdiler muny ýerine etirýärler. Tekstlaryň dogrulanmasy, tekstlaryň orfografiýasy ýalňyş bolmaz ýalyk muňa Akbel Sapar hem goşulýardy, Esenow goşulýardy we Şirali Nurmuratow goşulýardy. Şirali Nurmuratow köpimiz tanýarys ki, ýadan goşgularyndan daşar ýurtda olam geçen öňki ýyl aradan çykdy. Ama ýatan ýeri ýakdy bolsun. Soň wagtyň geçmegi bilen biz Kıyasowyň hyzmatlarynyň ýüz öwürmeli boldyk. Sebäbi onuň alyp barýan işi gaty az göwrümli we has köp çykdyjylydy. Ýagny onuň üçin biz Kıyasowdan uzaklaşdyk. Biz Zil zawodunda bir jurnalyň çykarylmagy, o taýdaky bir giden adamyň işläp oturany, işleýän işgärleriň türkmen dili bilmezligi sebäpli biz ondan onun hyzmatlaryndan ýüz öwürdik. Kıyasow bizden öýkeledi we köp wagtlap men bilen gatnaşmady. Ol ýene-de meniň ýanymda dören wagtynda ol meniň ýanymda ýene-de 1994-nji ýylda onuň dostlary we beýlekleri bilen birlikde Niyazowyň janyny
hop avantır pakuşene edipdirler diýende şol wagty gelipdi. Meniň üstüme de şonu jenayat işi açypdylar. Şol wagty men ýanymda täzelden döräpdi. Türkmen hökümetiniň göteren goh galmagy bilen Türkmenistan fonduna garşy Moskwada gurnulan bular muny gurnulan Türkmenistan fonduny Türkmenistan häkimiýeti oppozisiýanyň merkezi ştaby hasap edýärdiler. Ve şol döwürden soň hem bize Amerika tarapdan bize gızıklanma döreldi. Yani amerikanski NET, Национальная поддержка демократии, происходящая. В лице одного из своих представителей, шо вакты Киргизияда yerleşen bir tanak Amerikan Nasional Поддержка Demokratiýa, yani dünya ýüzünde demokratiýanyň goldaýan guramasynyň Kırgızstandaky temsilcisi Anderlanda bizim Türkmenistan fondumuza grant kömek etjekdigini, jurnalymyzy has gowy çykarmak üçin eger bu proýekde başga hem oppozisionerler yer alsa, onda biz size kömek etjek diýip ortağa çykdylar diýip. Şol döwürlerde Moskwada Nurberdi, Nurmahmedow, Şöhret Kadirov hem bardy. Ve biz bular bilen hem gelin bilelikde gatnaşalyň, şu jurnaly bilelikde çap edeliň Türkmenistan fondunyň adyndan diýip olara bir ýalwaran ýaly haýyş edýärdik diýip. Men Kıyas bilen Moskwa Muhammed Murat Salamatowy baş redaktor hökmüne çağırmaklygy teklip etdim. Ol şol wagty maňa Salamatow bilen gürüňdeşlik göreçerýändigini bu barada ve beýik ähtimal, uly ähtimal Salamatow maňa kabul bolar we gelir diýip aýdypdy. Şöhret Kadirov ve aramızdaky ılalaşyk proýektini düzdi we bu arada gol çekmekligi şert koydu. Yani Шохрат Кадыров подготовил проект соглашения между нами и поставил условия о подписании его прежде, чем дать свое согласие на участие в этом совместном проекте. Yani äli söz berenak, men proýekde gatnaşyk diýenak, ýöne öňünden şert koydy, gol çekýäňiz. Men her türlü ılalaşyga gol çekmäne taýar. Ýöne men orsiýetden gitmeli bolduň. Belli bir gyska bir wagt üçin. Şonuň üçin hem meniň wagtlaýynça ýoklugymna Jumamurat Kıyasow meniň işimi alyp barajak bolar, men ýerime gol çeken bolup biler diýdim. Kadirov muny eşden wagty onu men hiç sada gatnaşjak däl, hiç sada täýärlajak bu proýekde de gatnaşjak däl diýdi. Men şo döwürler Praga gitmeli boldum we Azatlyk radiosunda işledim, Svobodada. Naциональная помощь демократии, yani amerikanski NET bize grant berdi diye jurnaly çykarmagymyz üçin. Juma Kasimov Kıyasov öz ýaşaşýany, yani garajdan aýaly Antipova Yekaterina Ivanovna bilen ikisi derrew registrasiýa etdiler Türkmen Ili diýen jurnalyny özleriniň adyna, ýagny Abdukuliyev bulara ýol berýär, edin diýär. Praga gidýärem, gyska wagt bolmaryn diýär welin. Emma şu aralykdan Juma Kıyasow diýen adam mundan hyýanatly peýdalan, özüniň bile ýaşaşýany Antipova Yekaterina Ivanovna bilen Türkmen Ili diýen jurnalynyň guramasyny özleriniň adyna ýazýarlar. Özleriniň adyny oformide diýer, registrasiýa diýerler. Ofitsialny jurnal bularyňky meni Nurberdi Nurmahmedow we tarapsyz, ýani garaşsyz jurnalist Muhammed Murat Salamatow bolsa, gurnoýjylaryň, jurnaly gurnoýjylaryň, fondu gurnoýjylaryň spiseginden, listinden hasabyna umman çykarbyzdylar diýip. Elbetde ki maňa olar her hepde o jurnalyň garalamalaryny, zatlaryny her hepde maňa poçta bilen uğradýardylar. 1997-nji ýylda men Pragadan dolanyp gelerinde ve bu jurnal bilen esasy bir hakyky özüm bir işläýin diýen wagty Kıyasow bilen Antipova maňa jurnal bedenki biz çykarýar. Seniň hiç geli bu opposision jurnaly dahilin ýok diýdiler. Seniň ne jurnaly, ne Türkmenistan fonduna hiç geli dahilin ýok.
Bulam diňe bizinki senem goşulma diýdilerdi. Ben bulara "Ho, insabıňyza gelin, siziň edýän işiňiz näme? Bir wagtlar siz diňlemegem islemediler. Amerikadan gelen grant kömegem meniň bilen gepleşenden soň berdiler" diýenimde de bular barybir meni diňlemediler we öz edenini etdiler. Men bu barada net guramasyna habar bermäne mejbur bolup kaldym. Sebäbi meniň hatymy bereningizden soň men diýärimki size meniň bu maglumatymy alanyňyzdan soň bilinki men siziň beren grantyňyz üçin jogapkärçiligim çekmeýärim. Zadam etmeýärim sebäbi men strafym töläp biljekler, nä dogry iş etseler. Çünki bu wagtda häzirki edip oturan işimiz bilen ikinji gedek hem öýle aramyzda bir düşünüşeli, lalaşaly diýip öň hem bir gedek aýryşan kıyas bilen bilelikdäki ikinji synanyjygymyz hem yani krah boldy diýär-de. Bundan soň maňa bir näçe gedek çykdy, meniň bilen ara gatnaşyk düzjek boldy. Ýene men ojo ona ynamym bütünlei gaçypdy we şonuň üçin ony özümden uzaklaşdyrdym. Özüm ondan uzaklaşdym we gürleşmeýädim, görüşmeýädim elinden geldiňçe. 2000-nji ýylda Halmurat Söýünip bilen Şirar Nurmuradow meni Şwetsiýa mehmançylyga çağırdylar. Meniň bilen birlikde Jumamurat Kasimow hem çağırdylar. Biz onuň bilen bir samolyotda bile uçdyk we geçmiş barada, gelecek barada gürleşýärdik sebäbi o kaw oturşymyza görä başdan ayak Abduhulif diýen adamyň ýatan ýerýakdy bolsun hakykatdan hem ak göwün pesbel kim näme diýse şo diýsin hemme bilen özüni gowurleşip gowalyp barýan adamdy we inanmasa da ýene de bir adam kärçiligini diplomat bolan üçin bir adam kärçiligi bolan üçin adam kärçiligini goraýady. Stockholm aeroportunda bizi Şirali karşılap aldy we özüniň öýüne mehmançylyk alyp gitdi. Akşam çay başynda men muňa bar zady jurnal bilen we fond bilen baglanyşykly zatlary görüň berdim. Men Şiraliň ýanynda onuň aýaly Marala hem muny görüň berdim. Bu gurrun audio kaseta ýazylypdy. Umid edýärim ki bu zapis bu audio kaseta emtägem Şiralyda ya maşgalasyndan drondur. Bizem umid edýäris. Maral gelije bu kasetany ýitirendir, saklap atandyr, hatda elektron formatda da geçirendir. Çünki güni gelende bular geljek boljak. Ne içimi sowatmak mejburiýetindedim we birine aýtyp bermeldim. Yani bu zady haýsy wagtda bir türkmene aýtmalydym men tanaýan birine. Bolup beren zatlary, edýän zatlary men tanaýan, kıyasyp tanaýanlary zatlary aýtyp bermeldim. Ol gurruna 94-nji ýylyň wakalary, otaň periwarot, ýagny Türkmenistanda bir agdyrlyşyk emele geçirjek boldylar. Otaň käbir dostlarymyzyň Taşkentden Aşgabat'a geçmek üçin massawy demonstrasiýa etmek barada Niýazowa garşy etjek bolarlaryna men gurrun berdim ki Esenip nähili Murad Esenip özüniň biledini tapşyrdy we gitjek boldy, hemen gitjekler. Meniň işim bar, dissertasiýam bar, näme üçindir ol wagt gitmedi. Ýöne munyň bilen birlikde Halmurat Söýünip we Çary Kuliýew hem munyň bilen birlikde bile tapşyrandyklaryny kıyas hem bolsa näme demonstrasiýasy nirde bar oňalda biziň demonstrasiýadan habarymyz ýok diýdiler diýe. Ol Esenowy 20-nji oktyabr 94-nji ýylda priýomda görtmüş Türkmeniň posolstwosynyň Moskwadaky eden ýygnanyşygyna. Şonu kıyas Esenowdan näme etip ýön? Ol hem oňa men çağırdylar. İşte men bu zatlara seride oturmaly. Türkmen opozisiýonерleriň biri bärik giýilmezlik üçin we bir praznigi, märekani, toplantyny pozmazýalak orta girip bärde gözeklik üçin geldim diye. Yani Esenow diýen adam şo taýda boyun alýar. Men posolstwanyň gurnaýan praznigini seretmek üçin geldim diye. Dedim wezipe. Bugunlarda da edildi bu. Germaniýadaky posolstwa bir zatlary diýene biredäki posolstwa bir zatlary diýe. Halkyň arasynda aktivistleriň arasynda geçip özüni aktivistlik kesip berenler hem bugünkü günde bu işlerde, kirli işlerde rol alýarlar. Bilip ýa-da bilmän. Şirali Nurmuradow, Ak Muhammed Belsaparow we Hudaýberdi Hally. Her biri bularyň tworçyska adam bolmak bilen birlikde bir wagda
öz gezeklerine gatıken iştiler. Gatıken iş edip bilerdiler öz gezeginde. Bunlar akıllı, okumuş, tayarlıklı, özünün profesyonel taraftan yetişen, belli bir derecelere yeten adamlardı. Elbette bunların hemmesi hem şol bir agzybirlik guramasının agzalarıdy, oppozisiyon guramasının agzalarıdy. Ve ýöne buların arasynda bir-birine olan ılalaşyk, jebislik, agzybirlik gynansak hem ýokdy we bolmajagy meňzeýär. Muňa seretmezden olaryň guramalarynyň ady rus diline geçireninde, ýagny agzybirlik diýeninde solidarность bolýa, согласие bolýa, единство bolýa da jebislik bolýa. Welkem türkmenleriň ul betbagçylygy şondadyr ki, hiç kime ýol bermejekligindendir. Ýani biri birege ýol berenak, men senden akylly diýä, men sana ýol bermerin diýä, özüniň şahsy erkinligi bilenmi, nämesi diýä. Garar her kim öwrenek adamlary öz aşagyna aljak bolup, özüniň disiplinasini goýjak bolup, şeýt bulaşyp beren döwürlerdi diýä. Ýani seredin bu adamlar barada 30 ýyl mundan öň hem bir ara geleli ýygnanşaly diýende hem agzybirligiň aşagyna jemlenselerem her gaýsy öz kellesine bir zat diýär. Bu Abdullyfyň şahsiýetler baradaky garaýşy. Indi diýär ki, bäze sahypa 161-de meniň Türkmenistandaky situasiýany, ýagdaýy meniň görüşimde. Intaýdan alyrak rus dilini okajak. Eger düşünmeseňiz sorarsyňyz, terjime etjek bolar. Эффективным способом мирного воздействия на решение президента Ниязова в отношении деятельности гражданского общества в Туркменистане, освобождения узников совести и невинных заключенных, в отношении свободного выезда из страны, ныне по разным причинам невыездных, социально-экономических реформ сегодня нет. Ягны эффектив görüş metodları şo döwürde Niyazova garşy türmedäkileri çykarmaly, adamlara bir ösüşe ýol bermeli, türmedäkileri çykarmaly, biderek gumanlylar, käbir adamlara Türkmenistandan çykmakka dagan ýene möhürlen zatlary aýyrmak, sosial ekonomik reformalary geçirmäni bugünkü günde men muny yerine ýetirip biljek hökmünde görmeýärin. Beýleki bir hökümet iş, yani bir iş başarıp biler dip döwlet edarasynyň işgärleri hem bular bilen hem işleşeýin diýen häzirki döwürde Türkmenistanda olar hem ýok diýip. Niýazyp niýeden seretsen hökümet halk üçin, watan üçin hereket etjek, ýa bir zat etjek, çyn bilen ýüregi bilen zatlar edeýin, ýurdumuzy üýtgedeýin, ösdireýin ýan adamlaryň niýeden seretsen hemmesini ýalyk ýitirdi ýok etdi diýip. Meniň seretişime we düşünüşime göre ýekece täsir etip biljek sredstva diýe täsir etip biljek metod Türkmenistana ýagdaýy ütkötmegi üçin adamlaryň hukugy össün, пользу открытого гражданского общества является оказание политического, экономического, гуманитарного давления на режим Ниязова со стороны США. Mesela şol döwürlerde diýär ki, meni şo wagt seretişim Türkmenistana bir zat ütkötjek bolar, halka peýda bolsun, bir açyk jemgyýet bolsun, ösüş bolsun, siýasy tarapdan össün adamlar, ekonomik tarapdan össün adamlar, gumanitar tarapdan adamlar ýetişsin, birek-birege kömek etsin, birek-biregini goldasyn etjek bolsak, muny diňe Amerikanyň üstünden makul görýärin diýin. Şo döwür 2006-njy ýylda ýazylgyň bu kitap. Ýani niýden seretsen 20 ýyl. 20 ýyl, hatta daşy 20 ýyl, 18 ýyl, 19 ýyl, 20 ýyl. Передовых демократических государств мира ve Amerika ve öňde barýan demokratik hökümetleriň, demokratik döwletleriň правозащитник, ýani adam hukuky guramalaryň mass media arkaly açyk we ýapyk diplomatiýa bilen muny ötürip bolanakdy. Sebäbi onun bar etjek zady bolmany kelletini çaýkar oturar we bardyr öz etjegini ederdi. Bugünkü günde biz görüp oturýarys ki, Muhammed rejimler tankitlenýär, her taraplaýyn aýdylýar, Amerikada aýdýar, olamaýdýar, bulamaýdýar, mysal üçin Amerika diýär, biz diýär hökümete aýtdyk ki, çağlar paxta gitmeliler,
gaz, metan çıkmalı däl diýdik beli nime bolýar diýip kabul etdi diýip. Emma biz görüp otyryz ki bular bunu kabul etdiler. Çağalar paxta gitmek bolanak diýip karar kabul etdiler ministriň adyndan. Emma başga bir tarapdan paxtanyň bahasyny galdyryp adamlaryň çağalaryny paxta özleri goýuberer ýaly etdiler. Ýene de öz bilen etdiler. Ne Orsiýet, ne başga bir döwletler ýa-da OON hem bolaýsyn, bularyň hiç biri birat edip biljekdirler ya Niýazowyň hökümetine garşy, Niýazowyň döwründäki demokratiýa üýtgetip biljekdigine garşy hiç kil täsiriniň ýetip biljekdigine hem inanmaýardy. Ýekece bir ýurt Türkmenistana Niýazowa täsir edip biljek. США Amerikadyr diýip, Amerika Birleşen Döwletlerdir diýip. İlki başda serdeninde Türkmenistan häzirki günde bir adam bilen alyp barylýar, ýani Niýazow bilen. Meselen biz Abdukuliýewiň kitabyny okaýas, takipde dinläp oturanlar bar bolsa, öňkü zapislerimiz YouTube kanalymda da Serdar Hojanyň pesif diýseňiz, dinlejek diýseňiz, tatpiska bolmak hökmenler, like goýmak hökmenler, kommentary goýmak hökmenler, ýene dinläň bilin. Mun näme üçin okaýan diýip, munna bolup duran atlar bugünkü günne jikma-jik hatma-hat dowam edip gelýär. Biziň ulaqan bir plusumuz bar, biziň internet ulgamymyz bar. Biz bir-birimizi görüp bilýäs, bir-birimiz bilen maslahatlaşyp bilýäs. Sözümüzi, maksadymyzy, niýetimizi, informasiýany ýetirip bilýäs. O döwürler bolmady bu zatlar. Kynly. Ýöne Niýazow bilen bir ýan seretden Türkmenistan ýakaja bir adam Niýazow bilen ýerine ýetilen ýaly. Aslına seretden ol beýle däldi. Ony daşky güýçler işledýärler diýip. Gaz we newit puwdagy döwletimiziň, ýurdumyzyň, watanymyzyň gaz we newit puwdagy международный biznes mafiýanyň elinde diýip. Ýagny Russiýanyň biznes mafiýasy, Ukraina we beýlik we bir näçe başga ýurtlaryň diýip. Diýmek ki bu mafiýalaryň birintegini şo döwürler Çernomydrin, Vahirov, Miller ve başka ýa-ni Gazprom, Igor Makarov, Valeri Otchersov, Itera diýen kompaniýa entegren bar şolar. По-моему, Areti diýip adyny üýtgetdiler şolar. Igor Bakay, Boyko Ukrneftgaz, Fisherman, Eural Transgaz, Yosif Mayman, İsrail, Ahmet Çalık, Türkiýe. Ine bu adamlaryň adyny sanadyny şolar bütün dünýä, yani uluslararası biznes mafiya diye de şu adamların elindedir. Şu adamlar şu döwürlerde näçinji ýylyň, 2000-nji ýyllaryň başlary. Bunu ve beýleki adamlar esasy rol oýnaýarlar Türkmenistanyň newit gaz siýasatynda. Olar her zat edýärler ki Türkmen gazy diňe şolaryň üstünden satylsyn ve hiç bir şekilde bularyň taşyndan, bulardan aýratyn, bulardan bihabar bir ýere gitmelidirler diye. Demek ki поэтому все попытки diýip, şol sebäpli hem Türkmenistanyň içinde şonuň üçin Türkmenistan soňky 10 ýylyň içinde diýäýini dogry şu öz döwürlerini aýdy, soňky 10 ýylyň içinde daşary söwda bazaryna özüniň çykjak bolup, öz başlyk çykjak bolup eden her bir hereketini, ýani Iranyň üstünden ýa-da Awganystanyň üstünden etjek her bir zady diňe bölünip başa barman döwüp otirler hemme işlerini. Şonuň üçin Pravaliz. Rezultatı neticede bizim gazımız en düşük bahadan, yani 36, 44, 60 dolara çeli aralıkta mün kubometr üçün satılıyor ve yani knakabalnych usloviyek diye de yani diye biz sana bir bölüğünü töleriz valuta bilen, beyleki bir bölüğünü hem sana harit bilen töleriz diye. Harit diye misal için, harit ne şu mouse'un bahası 15 manat olacak olsa, şunu sana pastavka diye, Türkmenistan'ın bahası 15 manat olacak olsa, şunu sana Orsiýetde götere alan bakan 10 manat olacak olsa, şunu sana Orsiýetden getirdin 15 manattan dip sana 15 manattan berýär ki senin öz bağlarına mecbur 20 manata satmaly bolýan, köseden ýene halk. Ýagny aldak gezeler, bäde de dolu pulunu berilenek diye. Hökümete muňa garşy isat etmelenek, özüniň beren paýyny alyp otyýar. Türkmenistan öz gazyny bular ýalyk şertlerde däl, has üýtgeşik, has ulu derecede özüne has köp peýda getirjek ýagdaýda hem satyp bilýärdi diye. Ýöne Niýazowyň ağaçlygy, ağaç gözlügi we ambisiýalary muňa päskel öğretti diye. Ol Türkmen
energanasitillerini yani tökmenlemelerini, neft gazını bazarda satan ýalak edip satdy ve diňe özünün peýdasy ve munyň partnerlerini peýda getirmek üçin ulandy ve bugünkü günde biz görýäris ki bu işi diňe bularda şol bir wagtyň özünde häzirki hökümetem edip ýemezler peýdalanyp hem bularyň hojaýynlary bu masız baýlyklar gidip ötýär ýurdun başga. Şoň üçin Türkmenistanda ekonomik kriz bar, şoň üçin Türkmenistanda pul gıtçylygy bar, şoň üçin Türkmenistanda her türlü problemi bar. Halka maýagyny göterdikçe bular avtomat pistolet ýene-de täýärlerler. Okuw geçirler. Hoş geldin Kerim. Okumana dowam. Soňky 14 ýylyň içinde, ýene meselem, soňky 14 ýylyň içinde diýe endi ýatlaýan Autoklifin ýatlamalarını okaýar. Bu adam 2006-njy ýylda pahir boldy. Şondan öň ýaskiden zady. За последние 14 с лишним лет единоличного правления независимым Туркменистаном и до этого 6 лет правления коммунистическим Туркменистаном Ниязов создал уникальную систему всестороннего контроля над людьми и ресурсами страны. Soňky 14 ýyl Kararsız Türkmenistan ve ondan ön hem 6 yıl komünist Türkmenistan'a yol boşçılık eden Niyazi öz baştak şeyle bir sistem döretdi ki adamların üstünden kontrol ediyor ve yurdumuzdan çıkan ehli tebii bayrakları da kontrolü güçlendirdi diye. Bu sistemanın kurulmağına olsa fasopstili halkın politik taraftan pasivligi, hükümet taraftan bu önkü eser dövründen kalan bir nime ýalak bolup kaldy diýe näme oňa naslediýe diýende näme bolary eser döwründen galan bir paniýaty düşünje bolup kaldy bilen halkym ne siýasata diýişat goşulan umumyň goşulan pasiw bol. Bu halk bu tarapdan yani kömek etdi muň sistemasynyň ösmegine diýe. Niýasyň ulu tejribesi bolsa diýe, ýani o tejribesi bardy diýe. Partiýa tarapdan, hojalykçy tarapdan ve daşary ýurtlarda ve öňki postsovet territoriýasynda öňki Sovet parti hökümet işgärleri bilen hem aralarynda bardy. Olar entägem şu wagt politika ve siyasata öňki eseriň territoriýasyna täsirlerini edip oturlar. Mysal üçin biz bilýäs. Özbekistanda Karimov ýakynda öldü. Tajikistan'da İmamali Rahman oti, Belarusya'da Lukashenko oti, şolan baştan beri garaz. Bu postsovet prostranstwadaky hereketler dowam etdi. Bir rady göz öňünden kaçırmaly eldi. Esset dargandan soň göz öňüne görnen partiýa we döwlet çinownikleri diýe, ýani görnükli partiýa we döwlet çinownikleri esasen hem KGB'den ýani Komiteta Gözbezapasnosti KGB'nın öz arasında esasen KGB'şnikler diýerler. Bütün Sovet'in KGB'şniklerinde öz arasında gizlin dil dövüşük ettiler ve bu döwlet emlaklerini biz öz aramızda paylaşıp işleşmeli ki diňe bize bolsun diýdiler diýerler. Bularyň ýolbaşçysy Esser Dargandan soň Orsetdäki FSB var. O zaman Taşkent'teki merkez FSB var, indi KGB var ve beyleklerim şu KGB'şnikler. Bu yani yok başlıklarının eden ılalaşığı mesela Özbekistan'da son yakına çerli bir tane polkovnika vardı. Bilemek nereye gitti şu adam. Ve bir oldu vermeli bu meseleni bu pulları aramızda aylar. Eğer de birimize problema olacak olsa ya demokratik taraftan bir bela üstümüze uçuracak olsa elbette ki biz birbirimizi kollamalıyız diye. Demek ki SSR dargadı emma oğurluk edip oturan bu yurt başındaki yolbaşçılar hiç adını ütketmediler. SSR ütkeye yurtların adı demokratik Türkmenistan, Kazakistan, Rusya, Pasiya bolýa. Emma işin aslında hiç adı ütkenek diýär. Bizim Türkmenistan dünyevi, karışsız bir taraf devlettir diýip lozung var. Emma bu lozungun hakikat däldigine lozungun arkasyna geçen soň görünýär. Türkmenistanyň içine girýär, bu zatları görýär. Näme seredin? Bir yan taraftan seyretsen olur özlerinin pozisiyalarını ve vlast yani gücünü mehkemleştirdiler diye. Hususi yeçilige gerek olan ne olsa da. Onlar şu eser dövrüne kıyalı
Olar SSR döwründe de garip adam däldiler diýen prosto diýe dollar milyonerleri we milliarderleri boldular da we bütün döwlet emläklerini öz şahsy garamagyna, şahsy zadyna geçirip banklara hem boşattılar. Yani halkın o ýadyňyza düşýär 89-90-njy ýyllarda SSR dargamazlaryň adamlaryň bankda müňlerçe rubllary köýükdi adamlaryň. Soňra hiç kim dikeldi ben bermedi. Hükümet — государственная машина подавления воли людей, которая имеется в любой стране, была также в Советском Союзе и сохранилась после развала СССР. Yani devlet hükümetin adamları ezmek, pikirlenmesini gadagyn etmek SSR'de hem devam edýärdi. SSR dargandan soň hem devam edýär we bugünkü günde biz muny Berdimuhammedowylaryň döwründe hem görüp oturýarys. Ha ulusy, ha kiçisi iki bolup edip oturýarlar. Bular hem bir zat gürlemek bolar. Senin kelläňe dersdi. Ana belki aktivistler, oglanlar, gyzlar tapad ýok. Çykyş edýärler, adamlaryň derdini dile getirýärler. Adamlar özüni ýakjak diýip beren haýsy, özüni otjak diýip beren haýsy. Bir zat gürlemek bolanak. Gözüňi psihbanysda açarsın, gözüňi türmede açarsın, gözüňi ýene bir ýerde açarsın. Diňeşe adamlar gorkuzmak bilen hereket edýärler. Ýöne bizim так. Сегодня в бывших странах СССР в условиях объявленной демократии эта власть действует более жестко и жестоко. Yani SSR'ın önkü devletlerine, hatta de Türkmenistan'da alsak, bu territoriyalarda SSR dövrüne adalet bilen paraxorlar ene birlerine çäre görünmeseler, buların dövrünün gelmegi bilen muny haskem güýçlendirip, haskem berkitdiler, gan akıtmasyny köpeltdiler, yani öz halkyny ezýän prezidentleri ýurduň başyna getirdiler. Bu öňkü SSR'ın içinde bundan diňe aýryp biljeklerimiz Latviýa, Litwa, Estoniýadyr sebäbi bular. Şu 89-njy ýylda SSR'den gopdular. Umuman şu kommunistik paniyatadan çykdylar da oňa adamlar bilen oturan adamlar ýurduň başyna da getirmediler. Eski SSR döwrüne okan kellesine politikasy kommunistik bolan ogurluk bilen meşgul adamlary. Если государственная власть в советское время хоть как-то охраняла общественные интересы и общественную собственность, сейчас она стоит на страже lичных интересов и личной собственности госчиновников, крупных капиталистов, ну и самого prezidenta strany. Eger SSR döwründe hökümet bir şekilde bir halklary adalaty goraýan hem bolsa, soňky döwürde garaşsyz bolanymyz bilen bu polisiýasy, KGB'si, военныйсы ýa-da beýlekisi diňe kimleri gorap başlady? Halkdan prezidentini gorap başlady ki bu bugün aýan ortadadyr. Bu da hiç kime de gizliler. Ýöne adamlar bolsa, ýöne grajanlar bolsa gorapsyz bolup kaldylar we ýagdaý gün-günden elbet tarapy öwrildi diýär. Kim gelýär? Baduhan niye gelýär? Чиновничество в какой-то степени было подконтрольно общественности в лице партийных и профсоюзных организаций. И оно не могло безнаказанно творить все, что ему вздумается. А теперь у него руки развязаны, и никто ему не указывает. Было уже prezidentlerle en berkisi arada paylaşılan bir maglumada göre diye ki en berkisi bu işler уже yerli hakimiyet yol başçıları, yerli idare başçıları, velayet merkezlerindeki yol başçıları hem bir işgari işten kovsa, bir işgari profsoyuza yazsın, suuda versin, beylek etsin, anlatılan güçlerek bir yeri çıksa mesela avtotransport kurumasının yol başçısı var bir rahat deyip ya koşuk diyemek kim ama Muhammed Çakip bunun arkası eken, bunun koyan adam eken, buna hiç kimse etkilen işten kovacağını kovvatı adam birinden para alıp iş alıp para verip işe gelen de günah var. Bunun ortasında durup para alıp işe sokayan da günah var. Elbette ki bu da edip buna meneş yol başçıları, gollayan yol başçıları da ulu günah var. Bu yol başçıları göz yumup edeninizi edin. Halk kösense oldu. Siz bunların işleri gerekler. Мы должны видеть, как они мучаются diye oturan düşünceli adamlar yurdun başından uzaklaştırmalı. После развала СССР советские люди ожидали улучшения ситуации с их политическими и гражданскими правами и свободами.
Adamlar esser dargandan soň biziň politik ýa-da syýasy haklarymyz köpeler, garajan hukuklarymyz köpeler, garajan erkinligimiz köpeler diýen arzulary bardy diýe we garaşýardylar diýe. Munyň ýerine bolsa bular bir tam tersini aldylar. Ne garajan erkinligi var, ne söz erkinligi var, ne syýasy erkinligi var. Syýasata koşulma, senin kellen işleme, senin syýasata koşular ýaly şoňa görüňler edilýär. Esasen hem Türkmenistanda. Это произошло в основном из-за отсутствия у людей опыта борьбы за свои права. O da esasen bunun o meydana gelmeginin sebebi adamlarda öz hak hukuku için görüşmek tecrübesinin bolmadığındandı diye. Hani ajdali yani adamlar karışıyordu. Yani gün batar gelir bir de adam hukuklarımızı ve erkinliğimizi almamızı kömek eder, öğredir diyerdiler diye. Gün batar olsa bu meselenin çözmekten ve çözüm getirmekten elini çekti ve näme diye отрешение задач, связанных с правами человека и демократией бывших республиках Центральной Азии. Gün batar olsa umuman bunların elini çekti, ne okuw geçti, ne tapak geçti, ne beylik geçti. Bu halkları özlerinin yoldaşları bilen birlikde näme günümüz olsa görün liderlerde Zapad diýenne, buna gün batar diýenne esasen hem aýdjak bolýan Amerika diye. Bu işi demokratiya teslim ettiler. Emma bu yurdun başına demokratik bolmadık adamların garamagyna goýdular. Yani demokratik däl hökümetlere goýdular. Biri Orset, biri hem Turkiýa. Yani Orset bilen gatnaşyk var 30 ýyldan bäri. Türkler bilen gatnaşyk var 30 ýyldan bäri. Bular bir beter demokratik däl, bulara goýdular, bulardan bugünkü gününe getireni. Orsetden gelen adam 5 maat işleyen biznesi muraýyn, Türkden gelen iş adamı 5 maat dileýin, işimi gurnaýyn. Pikirlenip görseňiz, misal üçin gysgaça primer getirjek boldy. Men aýdym, bizde bir giden jaýlar boldy, ak mermer, men guruluşlaryny işledim. 100 komnatly jaý var, 102 kwartiraly jaý var bir tane. Moskowski'de ýalňyşmaýan bolsa, Moskowski'de o. 102 kwartirasy var. Bahasy $52 milyon. Yani bular 52 milyon dolara 100 kwartiralyk jaý. Demek bäde diňe pul aklamak, pul orlamak üçin geldi. Ortadan pul orlamana geldi. Türkmen iş adamlar pul orlamana geldi. Demez diňe pul orlamana geldi. Bizim işgärlere, hökümet işgärlerine gerek çody. Tenderin başynda oturan, hak edişi gol çekip berip oturan ministrler emmeden diňe pul orlamak bilen boldylar. Gelenem ogurlygy öwretdi. России потому, что центральноазиатские народы находились более 100 лет под ее опекой и контролем. Yani Orsiýada bermeklerinin sebebi 100 yıldan beri, 100 yıldan gorak wagtdan beri Orsiýat buların kontrolünü saklap oturýar. Türkiýe bolsa olaryň dil birligi, millet birligi, yani Türkiýe bolmaklary ve şol tarapdan hem Türkleri berdiler bir ýan tarapdan. Olar Orsiýatdan onu çekdiler ve gün batarın gymmatlyklaryna adamları adaptasiýa etsinler diýip. Ýöne ne Orsiýat, ne Türkiýe, ne Türkmenistana, ne bu Orta Aziýanyň döwletlerine hakyky demokratiýa gelmeklige kömek etmediler. Tersine ettiler diýip. Российскому руководству было не до демократии, даже в Совсоюзе, Бадухан. Российскому руководству было не до демократии даже в собственной стране. Мен kitap okawatyn Badухана, hoş geldin mi? Öyle ayt, durayın, gelin. Yani araştırmayın, ayt. Ho! Serdar diýdiň sözümi böldüň. Haydi aga. Oğlum adam dinle aşağı. Sen sesin gowy. Sen sesin gowy gelen internetin gowy geldi. Näme efirin düzgün şeýle. İçinden kovdadır, ben işleyemeyedir. Şu wagt bir ganimat gowy geldi ama. Aşağıda yazýan dinlep, gurlap, soruna göre gurlap gitmeli. İşat yadan oklar aşağıda. Sen gurlap ok diýen hiç näme. Aşağı. Kadar kılıp gelir, sen aydan atlanma, kokulu atlayan, ezi adaydan dinleýärler diýen. Ýakmy şonu
Sana sonra böyle adam sonra diye salam ediyorsun var salam değil salamı. Sen Bravo. sonra Kabul et dost diye. Komentarya söyledim akta. O işlem şu var. Şu var bu işlem derler. Yazar. Hava yanılan aydır. Yazar işlem şu var. Böyle ya. Hava kitap yine bir gedek aydiyan. O da şu mikrofonunu açır Abduhan abi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam abi. Selamun aleyküm. Aleyküm. Go'mayı çörler sağa çoğu go'mayı öydaki öğrenmedi. Şükür elhamdülillahi rabbil alemin. Allah'dan inşallah kovudurlar da Allah'tan giyeceğini dileyen kovulsun diyor. Zaten go'unu etmemen. Baduhana sen 4 saat çok sonra olmaz. beş ver. O ne diyecek kolun aydı ödün diyen. He. Şimdi mikrofonunu açırsan ben sesime yankı ver tuğda. Sen mikrofonunu ver ya diyen. Şu adı işliyor mi? Ha. Durun ne diyor? Orsiye'den ve Türkiye'nin eden bir hareketleri Türkmenistan'ı ve Orta Asya'nı demokratiya derler, beter tarafı, ters tarafı alıp gitti ve bugünkü gününe biz bunu görüp oturuyoruz. Bu 2000'li yıllarda yazılanlar. Kitabı yazan Avdukuliyev, önkü 2 yıllar Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministri olan birinci Daşary İşler Ministri Türkmenistan'ı ikrar ettiren, kabul ettiren köp yurtlara karşısızlığını Niyazov bilen oňuşmadygy üçin men sana garşy oppozisiýa döretjek diýen adamlaryň biri ve şunun başyndan geçen öz geçmişini, autobiografiýasyny, başyndan geçenleri ve Türkmenistan hakda ýazan düşünjeleri den diýe dowam edýär. Ýöne Orsiýe'diň o döwürlerde Orsiýet häkimiýetiniň öz yurdunda hem demokratiya bilen işi yoktu diye. Olurdu korrupsiya, ziyatka, hazine oğurluğu, ana banditizm, 90-njy ýylları bilendirsiniz. Orsiýetde korrupsiya östü, banditizm östü, kaznokrastwa, ziyatçyny biratlar östü. Onun kabul eden kanunları diňe ýokardan yurdu dolandyryp oturanları goramak üçin döredildi. Meselem, Kerim'in aýdýan bir sözi bada, konstitusiýa kimi goraýar? Oğurluk edip oturan, tarımçılık edip oturan hükümeti goraya. Orsiýe'den Türkmenistan'a öwreden zady. Özünde döretdi, iznen burlara getirdi. Государство, как органы, обеспечивающие безопасность людей и страны, не стало diye. Yani bir hükümet adamların gorağını, erkinligini ve yurdun erkinligi gorağını, asudoluğunu goracak bir hükümet yok diyen yalak koltuktu diye. Yani her bir devlet işgäri, her bir hükümet işgäri, haysi vezifede işledin, da prezidentden başla en son bir köçe süpürýän ýa-da bir ofisin işgärine çelligelerimizde her biri halk üçin däl, watan üçin däl, döwlet üçin däl, hemme özüniň jüýsüniň aladasy bilen işleýärdi. Orsiýetde bolan bu problema Türkmenistan'da da günden güni adamların içine işlettiler de ve şungalık saat başladı ve yurdumuzun içinde bugüne çelli sonki 33 yılın içinde bolup duranlar devlet başının lüboy bir vezifeye gelen adam tapağı diyor ki kim gelse de para verip işe geliyor. Para verip işe gelen adamı ben benim paramı ödemeli diye de neden oluyor? Hükümetin hazinesine eli uzanyan olsa o taydan alıyor. Buna gelen vatandaş var olsa bundan alıyor. Bir yerden urup alıp bolyan olsa alıyorlar. Buna yurdu tağlamak bilen bolup. Bu şartlarda Russiýanyň hem ne bir planlaştırılan bir hükümet, devlet politikası vardı, siyaset yolu vardı. Ne de bular ýalyk yol öňki esser devletine gatnaşan respublikalarda vardı diye. Türkiye hakkında aýtjak bolsam, ol birazrak başgaçarak. Sebebi Türkiye näýildisenem Amerikanyň garamagyny, Amerikanyň kömegi bilen Orta Asya'ya girip bildi ve aktif özüniň siýasatyny ýöretip başlady. Ýagny
Orta Aziya Russiýadan ayrılmaly, neme bilen birleşmeli, iki devlet, bir millet diýen politikalar zatlary. Şonuň hem главной целью турецкой политики была не демократия, а нахождение общего языка с диктаторами. Турков интересовали и интересуют не вопросы демократии, прав человека и свободы слова, а возможность извлечь как можно больше экономическую выгоду от сотрудничества с вновь образовавшимися государствами, продвигать свои товары на их рынки и возможность совершить ekonomическую экспансию в этих государствах. Yani pul taraftan, ekonomik taraftan bir ele geçirip bilsek, bize bağlı etip bilsek deyip şoňalyk bir garaýyş bilen gelýär. Bu Abdulkalypyň Türkler barada garaýşy. Türkleri Orta Aziya halkları, Orta Aziya halklarının yol başçıları o kabul ettiler. Sebebi olara kömek ziyan getirmekten ziyade diktaturanyň ideologiýasyny, awtoritarizmi yani gamçyň ucundan gandanmasa bolanak diýen düşünjäni ornatmany, halky gorkyň astynda saklamany aslında kömek etdiler diýip. Orta Aziya halklarynyň yolbaşçylarynyň mentalitetini bilip, bular özleriňizde demokratiýa ediň, demokratik reformasyny ediň diýen düşünje bilen umumyň ýanlarına ýataşmadylar diýip. Netijede 14 yıl garaşsızlık dövrüne Orta Aziýanyň gelip çatan güni gaty aýylgan we aglanjak derejedir dedi. Yani Türkmenistan'da alıvermeli, görüvermeli. Ýöne iň erwedi hem elbette ki iň erwet ýagdaý hem bu ýurtlaryň içinde Türkmenistanda boldy diýip. Государство, образованная русскоязычная часть туркменского населения, сюда входят туркмены, русские, узбеки, азербайджанцы, армяне, казахи и другие, многие покинули страну. Ниязов избавился от всех, кто мог бы составить ему конкуренцию, альтернативу, ликвидировав хорошо отлаженную советскую образовательную систему здравоохранения, академию наук, библиотеки, театры. Он довел народ до невежественного скотского состояния. Yani hayvandan beter derece düşürdü halkı. Yani хсилашксыз, грубый. И пытается внушить ему веру в свое божественное происхождение. Halbuki Niyaz'ın dövründe sen bilin Peygamberimiz, sen bilin Hudaýymyz deyip onçuk Musa'ya kıyırıyor. Sen baki yaşarsın deyip. Bugünkü gününe o Niyaz ülkütti. Bundan sonralarda da bunu edip oturlar. Yazıkları da oyun oynayıp oturlar. Ниязов решительно хочет заменить знание веры и добивается того, чтобы народ поверил ему как новому пророку, а книгу Рухнама воспринял как священную наравне с Кораном. Эту идею Ниязова поддерживают его фарисействующие зарубежные коллеги, которые переводят Рухнама на языки всех стран. Bunun taşary ýurtlaryň goldaýjylary var. Bular kim neft, gaz, biznes mafiýalarynyň oturan kömekleri bilen bu Ruhnamany dünýäni her bir ýerde çap etdiler we dünýä ýüzüne dargatdylar. Yani bäde bir hadis-i şerif ýadyma düşýär, şoňa aýtyp geçsek bolýan. Bir güni Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabeleriň ýanyna gelenlerini seretse, sahabeler radiyallahu anhum Bedir söwüşinden soň ýa-da Uhud söwüşinden soň bir sahabini öwüp oturan ekenler. Ey sen şeýle göreşdiň, şeýle uçdyň, kapyrlaryň kellelerini uçurýadyň, gahrymanyň söwüş meýdanynda diýip öwüp oturan ekenler. Dumlu duşdan bir adam. Peygamber Aleyhissalatu vesselam muny görüpdir. Bir garada geçip oturtdyr-da, siziň doganyňyz, gardaşyňyz dogurdanam uruşda, söwüşde gahrymandy diýip. Gahrymanlarça da geldi diýip. Emma şu gün, şu taýda edil, şu wagt, şu mecliste siz bunun kellesini aldınız deyip buyuruyor. Sahabilere aýdýar ki, ya Resulallah, enemiz atamız sana feda olsun. Näme üçin beýdiýän biz ýaman niýet bilen edimiz, biz hakykat aýtdyk, gıýbat adamyz, täý söýgemiz. Elbette ki ýadyňyzdan çykarmaň hiç bir zaman bir musulmanyň başga bir musulmany edip biljek iň ulakhan ýamanlygy onu ýüzüne garşy övmesidir diýip. Bak bu hadis-i şeriftir. O gözläp bilýäňiz, barlap bilýäňiz, Molla Işanadan falan Google'dan gözläp taparsınız. Sahih hadistir ve Tirmizi'den rivayet edilýändir. Türkmenское общество
Благодаря такой политике Ниязова и поддержке, оказываемой ей из-за рубежа, доведено до состояния инфантильности, yani беспомощный, hareketsiz biyomassa bir zat bolup kaldı diye. Bir näde kıyşartsa da şeydi kıyşar oturan bir zat bolup kaldı diye. Bir hareketsiz, güçsüz, bеспомощный и безнравственный, yani bir uyut haya yok, neme yok, bir gör otirsta bu oğlanlar kıylar paylaşıyorlar kamera TikTok'ta bolup görüşler diye, yeni rahatlar bolup görüşler diye. Kerim geliyor kamakıl efirde aydiyan ablaların bolup görüşler diye. Ötün açı otiler, eydi otiler, beydi otiler, bıratlar, bolar bolmaz atlar otiler. Bu ahlaksızlığın neticesi, ahlaksızlık. Bu isat etip bilmezligi. Bunun ette настолько ослаблено. Tabii benim ekranıma bir daha bolla, evet, komentaryaları var ama diğer işlem şimdi böyle öyle. Tak, komentaryalar görünen var. Okey, devam edeceğiz. Туркменское общество настолько ослаблено, что даже само за себя постоять не может. Оно ждет спасения извне, осознавая свою неспособность спасти себя само и видя безразличие Ниязова к его судьбе. Yani Türkmen halkı şu dövrlerde de, bunun aytışyarlık, hazırki dövrde de biri gelip bize kömek eder mi hadi bu arada köp görümler edildi, köp adamlar aytdı. Milyonlarını koydular, adını koydular. Batman gelen ok, Superman gelen ok, kömege hiç kim gelen ok, her kim ödene kömege edecektir. Türkmen'e kömege edecektir. Yani bir ara gelmelidir. Şonun için bugünlerde biz sizin bilen görüşlerimizi diyeriz ki her bir adam Kur'an-ı Kerim'i okalın. Çünkü Kur'an-ı Kerim hakikati görkediya, çınlar aydiya ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 1500 yıl bundan ön dünya yüzünde entegen deni taib olmadık. Adaleti, siyaseti, devlet dolanışığını, adamlar katnaşığını, ehli adını şöyle bir derece kurnat edendir verin. Onunla alak politik, onunla alak düşünceli adam entek yeryüzüne döyanı. Yani biz Allah'ın kömöğü bilen dilesek Allah Teala bize verecektir yani. Şonun misal edilmeli, o bize misal olup görkezgit Aleyhisselatü Vesselam. Devam edeceğiz. Вместе с тем, за годы правления Ниязова появилось множество влиятельных политических группировок, паразитирующих на идеях независимости, национализма, псевдодемократического пути развития. Причем часть этих политических группировок гораздо ниже стоят по своему кругозору и умственному развитию, чем Ниязов. Yani Niyazov'un teorisine dönülen politik grupировkalar hem Niyazov'un derecesinde değil, ne akıl derecede, ne giyin karayış tarafından o derece hem yetenekli diyor. Yani buna karamızdan olur, biz Niyazov'un işini devam ettirecek deyip kalmalı ediyorlar ve dava ediyorlar. В их число входят люди. Buların sastavına giren adamlar köp vaktin beri Niyazov'un kaptırına olanlar, onun ekonomik ve belki cinayetlerine işbirliği eden adamlardır diye. Hazırki vaqtda buların köpsi türmede, az oğluğu daşar yurttadır diye. Esası köpçülüğü olsa yurdun içinde öy tutsağındadır. Yani damaşni arrestedir. Yani pulları vardır. Ol pulları hem olar işlep yorkarlar. Niyazov pulları degman oturan vakti işlep kazandırlar. Наркомафия diye. Никто не может точно назвать имен всех, кто входит в наркомафию в Туркменистане. Но, по свидетельствам многих бывших высокопоставленных чиновников и сотрудников КНБТ, возглавляет ее сам Сапармурат Ниязов. Туркменистан'ın narkomafyası Сапармурат Niyazov'un elinde diyelim. KGB'nin işgalleri ve esası yol boşta Сапармурат Niyazov'un özü diye. Через Туркменистан ежегодно переправлялось до 120 тонн афганских наркотиков. Her yıl 120 ton Afganistan'ın narkotiki Türkmenistan'a geçen eken. Российские средства массовой информации ortadan haber veriş serişteleri medyaları bunu haber veriyorlar. Bu arada yazıyorlar. Narkotik Afganistan'ın Türkmenistan'ın uçundan sementavozlarda
Ama ödemliyden diye ve pulun bunun geçen yeri diye Afganistan'a, Türkmenistan'a geliyor semen tavazlarda diye. Perivalny punkt yani bunun çalışılan yeri olsa diye. Önkü çıka Komparti Türkmenistan'ın binasının padvalında amala aşağıda diye. Kromi tavo narkotikin ağla ve köpçülüğü Türkmenistan'a İran'ın kontrabandlı yolu bilen geliyor. По многочисленным свидетельствам, в настоящее время больше половины населения Туркменистана потребляет наркотики и торгует ими. Şu dövrlerde hakikaten narkotik, gerayin dünya Türkmenistan'ın batıp aldı. O bir satı oturan olsa 10 qoňuşy çekip beren dövrler var şeyler Hudaý saklasın. Зеленый свет наркоторговли и потребления наркотиков дал сам президент Туркменистана, который летом 1993 года выступил перед работниками милиции и приказал не преследовать людей за обнаружение у них 5 граммов опия. Yani yadınızı düşüşen o da 93. yılda Afganistan'ın önkü prezidenti Niyazov MVD işgallerin önüne çıkış ediyor ve 5 gram mıskal yani 1 gram mıskal diye de 5 gram tirek çıkan adamı çare görmeyen ol ödünü çekmek için alyandır diye. Всем известно, что наркомафия diğer istemeni işleyen mi işleyen yok mu? Dünya o tecrübe narkomafyanı. O dur şu ne edip çıkarmalıyım yine o atlarım yetkitti. Çat koramak. Adamlar ya Kontrol özelinde. Yani yeresinde basmalı diyen Настройка giren şu tayda настройка var ana gir şu настройка. O tayda komentar edip duranda. Komentare vardır komisyon içinde yazıp duranda. Ey ha qadagan edip duranda şetsin. Onun için adamlar gidip var ya bollu geldi. Так. Всем известно, что наркомафия – это мощная сила с широкими международными связями. В российских СМИ были сделаны намеки на то, что туркменский наркотрафик поддерживается Кремлем. Yani Türkmenistan'dan gelen narkotik seriştelerinin sevdası Kreml taraftan hem kollanıyor. Kreml demek ne? Putin ne? O vakti Yeltsin vardı. Putin geldi ondan sonra o tirana yapış. Yani sen öleceği belirlen. О непосредственном отношении туркменского руководства к наркоторговле писалось и говорилось неоднократно. Yani Türkmen devletinin hakimiyetinin neşe sevdasında elinin bardığını bir neçe gezek yazılsa da aydılsa hem buna üns veren yoktu. В частности, в связи с туркменским наркотрафиком назывались имена президента Ниязова, бывшего председателя КНБ Туркменистана Мухаммед Назарова, начальник охраны президента Туркменистана генерал Ахмурат Реджев, а также президент Ниязова по административным вопросам Жаданова Александр Николаевича. Teredin neşe sevdasında Türkmenistan'a çok gereğin güçleten vakti Niyazov var, KGB'nin başlığı Muhammed Nazarov var, bunun türmeye bastırlar. Načelnik Prezidentin ahranasının başlığı General Ahmarat Rejev var ve Prezidentin kömekçisi adı belli hemen gıyır oturunu Jadan Alexander Nikolaevich diyen adam var. Dört adamın adı geçe narkotrafikin kontrolü bunların elinde. Bunların Moskva ile bağlanışlı. KGB olan Jadan'ın KGB'nin kontrolüne diye hem Prezidentin kömekçisi. Böyle yani. Böyle bu случай дележа власти yani eğer de Niyazov gidenden politika arenadan gidenden son hakimiyeti baylar pölüşmeli olacak vakti ne diye bu narkomafya elbette ki kırada duracak değildi diye Niyazov gider Niyazov'dan siyasi arenadan bunlar kırada kalacak adam değildi ve esası meselenin çözecek adamların biriydi. Ve biz biliyoruz ki Türkmenistan'ın prezidenti ölen vakti aradan çıkan vakti Muhammed Nazarov diyen adam yok. Jadan bilen Ahmarat Rejev badı. Velin Kurban Berdi Muhammed'e getirenden son bir hepte 10 gün etmen Ahmarat Rejev'in türmeye basıp yığınayarlar. Ama Jadan Alexander diyen adam Kurban Gul'un yanına kalıyor. Bağ mı yok mu diyelim ölüm bilemem. Bu tarih, bizim bu tarihi bilmeli. Восток есть Восток, но ведь есть и Запад diye yani gün doğar ol gün doğardır, emma gün batar hem bağdır diye.
цветные революции не произойдут в Центральноазиатских республиках без серьезного решительного вмешательства внешних сил в процесс демократизации в этом регионе. У Запада, а точнее у США, имеются определенные виды в отношении Казахстана и Кыргызстана. Yani Günbatar'ın Kazakistan'a ve Kırgızistan'a bakışlarında özlerinin planları var. Bu yurtlarda какое-то время, в какой-то мере развивалась демократия. Bu yurtlarda bir demokratiya bir azrak hareket etti. O zaman birden emmeden durdu ve iyi gidip başladı. Сейчас и эти страны постоянно становятся похожими на своих соседей Узбекистан и Туркменистан. Постсоветские образования Центральной Азии трудно назвать государствами в современном смысле этого слова. Они напоминают феодальные княжества, управляемые одним человеком, одной династией или одним кланом. Феодальный порядок управления устраивает правящие династии и кланы этих стран. И они уже не видят себя и своих детей вне власти. Yani bir hazırkı günne yurdukta bolup turan ýagdaýlar göz öňüne getirende de ýende şo çykýar da yurdun başynda oturan men we meniň çağlarym bu yurdun hojaýyny bolmaly bolan diýen düşünje bar kellesinde diýe-de. Prezidentiniň 10 ýyldan gowrak wagtdan bäri Orta Aziýanyň prezidentleri hiç yere gitmediler, çalışmadılar ve hemmesem ummasız baýlygyň eýesi boldular. Siyaset töweregine siýasatçylar döretdiler. Vepaly güjükleri, vepaly kullukçylaryny döretdiler. Bulary bir rat diýen wagty, bulary halkdan, yani garyp, nişi diýer, garyp, hakkı ýok, puly ýok, näme diýjek onu ýurdun içinde ýaşap beren, kellagry bolup beren Türkmen halkyndan ýa Özbek halkyndan ýa Gazakdan ýa belekden gorajak özlerine vepaly tabin kullukçy sürlerini döretdiler diýer. В одной из этих азиатских республик, Азербайджане, уже произошла передача власти от отца к сыну. Şimdi Azerbaycan'a hıyagdaya aydya, mınyalık yurtların biri olan Azerbaycan'a atadan oğlu mınyalık bir vezife berildi. Atacı prezidenti Geydar Aliyev yerine İlham Aliyev geldi bilýän bolsaňyz. Ve şondan bäri İlham Aliyev oti giden o. Все, в том числе и Запад, приветствовали и чествовали эту совершенно антидemokratическую акцию. Yani bütün dünya size demokratiya getirecek diyen Günbatar hem ayağa kalıp el çarptılar bu antidemokratik hareket ediyor. Azerbaycan'ın təze prezidentine hem yerde kapılar açtılar. Moskvada, Washington'da, bütün dünyada bunu kabul ettiler. Niye demokrat bar olsa bunun önüne çıktılar. Nähili bolýar, mıngalyk adam bolýarmy, ýa-ni näme diýip bilmediler de. Prosta bunun adyna demokratiskiy wybory po-Bakinski diýip ad koydular. Ve bu demokratiskiy wybory po-Bakinski gynatagam 2020 ýylda Türkmenistanyň başyna geldi. Сегодня из западного мира один единственный покровитель демократии Джордж Сорос, tanış adam, adı Kaniştes, старается что-то изменить в Казахстане и Кыргызстане. Yani Kazakistan ve Kırgızistan'da ütköşüklük bular demokratiyanın tağımını aldı deyip bu Kazakistan'ın ve Kırgızistan'ın oppozisionerlerine kömek ediyor. Yani bu George Soros, eğer yanlış bilmiyorum olsam, dünya yüzünden demokratik kımmatlıkları östürüyen bir fondun başlığı, yani bu adam ucu diri değil, hazırki dövrde yani özünün şu guraması işletdi. Buların pulu kan bilemek neçe milyar trilyon dolarları var. Opozisiya yani grant berýärler, ona şu grant berýän edaran yolbaşçysy. Усилия господина Сороса, если даже не увенчается успехом, не будут напрасными. Kazaklar ve Kırgızlar demokratiyanın ve erkinliğin tağımını aldılar ve onlar da uje bu daha da hareket edip otur yuvaş adım buna süýşüp barýarlar diye. Kazakistan ve Kırgızistan'ın hakimiyetleri olsa Gürcistan'ı ve Ukrayna'da bolan revolüsiýalary has içkin gördüler de bizim başımıza da mıngalyk bir zat gelamasyn diýip kämahyl Türkmenistan'ın prezidentinin edýän hareketlerini edýärler diye. Başka birinin gelmezliği için hakimiyete. А в Казахстане и Кыргызстане таких сил достаточно много, и они действуют внутри страны, в отличие от других стран Центральной Азии.
запрещая оппозиционные партии в Казахстане, не допуская своих оппонентов к парламентским выборам под предлогом того, что послы, претендующие на места депутатов в парламенте, постоянно не проживали в стране в течение последних 5 лет. Уже şu dövrde уже Kırgızistan İzrail suyuş başlattır. Bu parlamente gelecek adamlar ya da saylanacak adamlar soňky 5 ýylyň içinde ýurtda ýaşamazlygynyň öňüni alýarlar-da o ýana bir ýana goýberýärler diýip. Bularda da bar eken suzady уже. Астана и Бишкек стремятся перекрыть путь оппозиции к власти. Во всех странах Центральной Азии стареющие и начинающие дряхлеть президенты подумают о своем политическом будущем и будущем своих детей. Yani özünün siyasi geleceği ve çağlarının, nevelerinin geleceği, yakın kardeşinin geleceği var da emmesem kaygı ediyor. Hemmesem Geydar Aliyev ýalyk öz oğluna goýup gitmek isleýärler, öz ýakyn birine goýup gitmek isleýärler. Bugunky günde Orta Aziýada görüşme ýalyk her bir prezident öz gyzyna ýa-da oğluna berjek. Nädip Murada berjek koli oğlu Murada, Nazarbayev gyzy Daryga berjek koli, Kerim Gulnara berýär. Akayev öz döwrüne öz oğluna berjek boldy. Ýöne onky başa barmady. Rahmanyň hem entek çağlary ýaş, ol entek otir ýöne onuňam şoňalyp pikiri bar, ol hem özüniň oğluny ýa gyzyny getirjekdir diýär. В отличие от других диктаторов, oňa 9 ogly bar eken, haýsyna berjegini onuň bilen akýar. Ol 9 oglyny birden bermemki. В отличие от других диктаторов, belki diktatorlar sebäbine öz oğullarının arasında parlament alternatif saýlaw geçirip bilerdi. Yani 9 oğlunu çıkaran, 9 oğlunun arasında geçirirdi. Конечно, Восток есть Восток, но ведь существует и Запад. Жизнь меняется, и прогресс неумолимо движется с Запада на Восток. Демократия стучится в двери народов Центральной Азии. Yani gün doğur göt gün doğurdur, ýöne gün batar hem bar. Olam progres hem islemetegem gün doğru gelýär we demokratiýa, hak, hukuk, adamlaryň haklary we hukuklary, erkinlik, adatlyk hem Orta Aziýanyň kapylarynyň girtu, deptu, urtu, ýerjek üstünde dip özüniň münýenesini ýazdyr. Кому нужна демократия в Туркменистане и кто ее нам принесет diye. Yani bulam özünün garaýşy. Türkmenistana demokratiya kime gerek ve o demokratiýany Türkmenistana bize kim getirip berer diye. Demokratiya üçin görüşüjüler Türkmenistanda az däldir. Demokratiya däl ýeňiş gadanma, entek ýarym ädim hem edene. Geçen 15 ýylyň dowamynda Türkmenistanda entek ýarym ädim hem edene. Sebep näme? Näme boldy? Elbette ki демократия, дело в том, что демократия с одной стороны стала велением времени, а с другой стороны конъюнктурной. И все начали активно пользоваться этим словом. Yani demokratiya diýen sözüň döwrüň trendi boldy, wagtyň bir modny sözü boldy. Başga bir tarapdan hem bolsa her kim içi sanadam demokratiya diýen sözü ulanyp başladylar. Которые хотят утвердить в нашей стране средневековые feodalno-monarхические порядки. Yani şu wagtky döwürde Muhammed tohumynyň ýurtda edip oturan ady dilinden demokratiya diýär. Eslen ne diýär? Kanunlar bilen demokratiya bilen kanun diňe muny goraýar, muňa peýdasy bar, halka bir gram peýdasy ýok. Bulardy diriliş bir efirine goýup aýdypdy men ýadyma düşýär. К числу таких людей относится президент Ниязов и его команда. Они бы спокойно айтып билýäs. Kurbanguly ve Muhammed ve töweregnekiler onun komandasy diýerler. Bu Demokratik Partiýa, Dem Partiýa Türkmenistan bar, otaň bir günden 4 sanyk Agrar Partiýasy, Telekaçylar Partiýasy, Nevzat Partiýasy diýip bar. Bir sanagym ofisial däl partiýa bar zatmy, ýok zatmy ýa-da internetde maglumat üçin ýazylan o bütün dünya guramalary demokratik döwletler kellämiz agyrtmasyn dip filkene gramat etip goýulan bir zat da haýry ýok olaryň hiç haýsyndan. Беда заключалась в том, что борьба за демократию сопровождалась борьбой за развал СССР.
Yani demokratiya üçün alıp barılan görüş aslında esleri yıkmak üçün esleri yıkmak üçün bilelikte alıp barıldı. Yani esleri yıkan adamlarım şol, yurdu demokratiya getirecek adamlarım şol oldu diye. Bunu yıkıp biz bunu getiriyaz diyen adamlar oğurlap o hükümetin esler hakimiyetinin komünistçisi var, Sibir'e koyverir, türmeye kamar, adalet temirat bari korkan adamlar. Bir gezek hiç zaten korkmayan bulup kaldı. Onlar hem dilinin üstüne demokratika, antikomünizm, antisovetski olmalı biz pemmenat diyenyalar практически все первые секретари Компартии Советских Республик начали крушить все, что было создано поколением советских людей. Yanınıza düşüyor mu? 91-92 yıllarda hakimiyet ütködü dediler, demokratiya geldi dediler ve her bir edara karhananın başlığına çelli prezidentden ayda oturlar bari. Her bir edara karhananın başlığı çelli para verip bir yere başlık olup geçe. O zaman ne etmiyorum? Ama bari plançımın dolar verip geçtim ben bu edaranın kervicini satarın pulumu alarım 10 edip izine diye. Beni hükümet belledim biri hakim olup bardı mı hakkını verdi. Ben pul verdim ben devletin malı denizdir onu imedik domuzdur diye düşünce bilen esserin grup veren zavoddur, fabrikleri, Aşgabat'taki aynı paraşok zavod nerede yitkitti, yeni bir yerlerdeki plan zavod nerede yitkitti, bir giden zadı yıkıp bunun vurup yok ettiler, satıp yok ettiler. Yaxşı yaman neyim var olsa. Будучи идеологическим противником Советского Союза, западные политики ликовали и поощряли такие перемены на всей территории СССР. Yani mesela Günbatar SSR'ın karşısına hareket ediyordu, ideolojisi başkaça olan için. Bunlar hem SSR yıkıldı, tane demokrat devletleri köpeledi, bunlar hem beğeniyordu diye. Хотя у них не могло вызвать удивление и чувство омерзения то, что бывшие советские руководители так быстро перестроились, изменили свои убеждения и вначале стали приверженцами демократии и капитализма. Bir yan taraftan hem gen gördüler hem yiğirendiler diye bir düşünce bilen, bir ideoloji bilen yaşap veren adamlar bir vada fikirlerini ütkettiler, bir vada bizler demokrat dediler, bir vada bizler kapitalist dediler de yani özlerinin nemelerini yalan demokratiya bilen ettiler de yani одновременно всеобщей вольной лжедемократии. Yalan adına demokrati dediler yani önündeki yalanı özleri olan halka da yalan demokrati yani yutturdular. Ne de oturdular da edibem oturdular. Появились и сторонники истинной демократии, которые решительно разоблачали бывших руководителей, функционеров Компартии, мимикрировавших под новых демократов и pıtались создать оппозицию новой власти. Elbette ki o dövrlerde hakiki demokratların dörüdü. Bunlar bu paraxorlara, özünü ütkedip oğurluk, cumhurluğu devam edecek olduranlara karşı оппозиция dörütecek oldu. Yani организационная и финансовая слабость этих групп людей не позволила им превратиться в значимую политическую силу, способную соперничать с новыми режимами, возникшими на обломках советской системы. Yani bunların arasındaki finans ecizligi ve bunların öz arasında hem bir birleşip bilmezliklerine sebeple bunlar güçlü bir güç döredip bilmediler rejime karşı görüşmekte. Günbatarken özlerine rejimleri goldudu diye. Onların ay bolya sizi golda ya siz ediverin. Yani inan хотя и не верит то, что они когда-нибудь yani inanmayan bunların iyi demokrat olacaktığına diye. Günbatar özlerine hazırki rejimlere bolya deyip onlara bolya diye ve opozisyanı goldamağına da karşı çıkıyor yani. Opozisyanı goldacak da ben hazırki rejim bilenim aram gol diye. Yani ben biraz rejime karşı gitsem yurdun başına dolandırıp oti halk pasif hareket yok. Adam ben bu hükümetten aram bozsam bula menin arasını bozmayacak ol. Bular bilen böyle diyor oti. Avtoritarnistin bardığını, represiyanın bardığını, oğurluğun, paraxorluğun, korrupsiyanın güçlü derecede bardığını bıraktıları görüyordu. Yani özünün stratejik kızıklanmaları sebeple bunların bugün ağlarına da gözümün oti diye. Bulan bir hakikat.
Yani Türkmenistan'a ya da belki Orta Asya Respublikalarına ya da köpek halkın özünden gelecektir. Birlikten, azıbirlikten, siyasi düşünceleri östürmekten gelecektir. Все эти режимы легитимировались путем проведения фальшивых выборов по образцу советских выборов. Yani bu günde bize saylov var diyorlar, saylovu edik geçiriyorlar, beyçiler. Edil şolar yalar saylov, eser dövründe de ediliyadi. Bunlarda da üç köşkülük bolmadı diye. Elden doldurmalı, birinin adını yazmalı, bolanı şu. Günbatar özgederine bu devletleri başka yurtlar hem gollar ýalyk, bulara bir siz demokratik devletler ýalyk hem bulara mümkinçilik öretti ve kömek etti diye. Opozisiya güýçleri bolsa diye bu yurtlarda barlar ve anoň ýalyk enesinin karnında göwreli ayal doğacak ýönetek doğup bilene şa ýagdaýda geldi diye yani bizim yurdumuzda. Opozisiya da bar, opozisiya etjegem, baram, boljagam, bolaram, boldurjakdyrym. Emma bu enenin entek doğmadyk çagasy ýalydyr diye enesinin karnynda du, ýöne bilen bir doğuljakdyr. Elbette munyň üstünde gatykän iş geçirmeli. Diňe opozisiya grupplaryny, opozisiya toporlaryny janaýatçy dik görkezdiler. Yani bular hakykly bir organizasiýa bolsun, siýasatçylar bolsun, bir zat edip bilsin hökümete aýdan netdirip bilmek üçin hem adamlar gelişmeli, ösmeli, aňy derejesi ýetişmeli. Sen bu watanyň jemgyýaty boljak bolsaň, sen bu ýurdun bir jana halky boljak bolsaň diýär, döwlet adamlardan ibaratdyr. Yani döwlet bir maşgaladyr. Yani bu ulakhan bir döwlet kiçi öýjükli maşgalalardan ibaratdyr. Her bir öýjük maşgala bireyden ibaratdyr. Yani birey diýenimiz 18 ýaşynda bolduran adam hak hukuk kazanýar, ses bermäli. Bu hak hukuky zamany 5 milyon adam mektepden öwrenip başlamaly. Konstitusiýany, kanunlary, hakyny, hukugyny ýolda milisiýa bir zat diýen wagty jogap berip bilmeli, näme esasyna ýene bir zat diýen zat bilmeli. Biz buna gaty uly kän wagt sarp etmeli. Gyýyk, galmagal, elekin, bedekin ýany adamlara öwretmeli. Hakyky güýç bolmak üçin adamlaryň aklyna bilim bolmaly, ilm bolmaly. Birek men senden gowy bilen, sen menden ýaman bilen, sen kim, men kim diýen dawa girmelerle dogry düşünje garak gitmeli. На это Запад не был готов в силу различных причин. Yani Günbatar hem bir wagtlar şunu etmek üçin ol territoriýalarda käbir ýagdaýlara görä bulatlara ýa el goýasy gelmedi, ýa-da goýup bilmedi, ýa-da koşulyp hem bilmedi. O bar Amerikansk sentr diýen rat ýa-da plan pistigan ýoňda değişli adamlar goýberli otyrlar, KGB adam, ýene bir radyň adam, halk öwrenamasyn, halk bilim alamasyn, halk akyllanamasyň. Мы не можем осуждать и тем более обвинять Запад и прежде всего США за этот выбор, сделанный в пользу диктатора. Они сделали правильный выбор с точки зрения их интересов. И это не противоречит тому, что они приоритетами своей внешней политики продолжают провозглашать демократию, соблюдение прав человека и свободу слова. Хотя в этом есть большая доля лицемерия. O bizde Günbatarı ve Amerikanı diye günahkarlap durmalar, siz diktatoru golladınız diye. Olara özüne seredirine doğru karar ettiler öz kızıklanmaları tarafından diye. Yani özlerinin daş politikası, içki politikası ve her gün ölçerli demokratiya dikliği oturan adam hukukları, söz ağatlığı dikliği oturan hem 200'lülük duayno standart dikkitçerler yani 200'lülüğün ulu bir payı hem vardır diye. Günbatar düşündü ki diye. Günbatar düşündü ki diye yani demokratik amala aşmaları, demokratik tertibe geçmeklik Sovet territoriyalarının halkları arasında bir vada mümkün değerligine göz yetirdi diye. Demokratiya giden yol katı uzak olacaktır ve bir neçe etaptan geçecektir diye. Belki de birinci etap bunların içinde belki bir menzeşerek olur diye. Dikaya приватизация, капитализация, концентрация всей полноты власти и собственности в руках правящей элиты, которая порой сведется к одной династии, как, например, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan ya da Azerbaycan. Mesela
Bular bir yana bir barya yana bular demokratiya berjek diýen aga hiç kime. На Западе прекрасно понимают несправедливость происходящих процессов в государствах СНГ, когда кучка узурпировавших власть и общественную собственность людей незаслуженно пользуется всеми благами, а основная масса населения пребывает в нищете, невежестве, билимсизлик, и находится на грани физического исчезновения из-за нехватки еды, лекарств, отсутствие элементарных условий жизни. Ina şunu biz bugünkü günümüzde peçat edip kurup bilýäs de. Garyplyk, bihepelik, birege sylaşsızlyk, ýagny bir fiziki ýogurmagyň uğruna hazyk yetmezçiligi bar, azyk üçin pul yetmezçiligi bar, derman, oňa Hudaý saklasyn gelýän dermanlaryň peýdasy ýok, adamlar sümka derman alýar, derman kömek eden. Ya da yönetici adamların yaşayış şartları da balnistaların bolup yatan şartları şehir etraf yerlerinde. На этом этапе перехода вновь образовавшихся государств от диктатуры к демократии перед Западом стояла основная задача – не допустить их возврата назад к реставрации социализма. Yani batar hem ödelerine bu yurtlar yine de bir sosyalizmi eseri dolaşıp paramasınlar diye görüyorsa Putin'e görüyorsa SR2 diye. Kime göre eseri ödenden başka? Так, наблюдая за происходящим на постсоветском пространстве процессами, Запад понимает, что симпатия простых людей на всей территории бывшего СССР все еще на стороне Советского Союза. Она СССР дöwri gowudy diýen sözler var. И поэтому до сих пор не исключает возможности разбития событий в обратном направлении. Yani Günbatar bir yan taraftan adamların köpçüliginin SSR wagty gowudy, garnymyz dokdy, işimiz bardy, parahatçylykdy, gidýärdik düşünjelerini dinler. Yol turan için belki bular yine de ikinci eser kurmağına giderlerim diye. Yani biz inanıyoruz ki ona barılmayacaktığına ve nesil ütkedi, vagat ütkedi. 14-15 yıl bundan önce yazılan kitap. 15 yıl bundan önce, 18 yıl bundan önce yazılan kitap. Чтобы этого не произошло, западные государства всячески поддерживают существующие в настоящее время на постсоветском пространстве режимы, какими бы коррумпированными и воровскими они не были. Şol sebäpli hem Günbatar we korrupsiýon hökümetleri, diktator hökümetleri ýene de SSR orsun gujagına baryp çamasynlar diýip bulary goldaýa. Emma biz görüp otyrys ki ýurdun başynda oturanlar orsun hyzmatynda geçip, ne atasy hem ogly. Orsun iti diýip ana Murat Kurban aýtdy. Западные демократии, особенно США, в настоящее время рассчитывают на перспективу и вкладывают деньги в экономику стран СНГ, в подготовку молодых кадров, чтобы в будущем они смогли сменить сегодняшних руководителей этих стран. O вкладывать edýändir ýöne daşary ýurtda okap gelen adamlaryň näçe prosenti Türkmenistanda bilim alyp bilýär, näçe prosenti näme gaçdyň o diýerler. Çam geldimi? Эфирни чыкап goýda meni. В настоящее время рассчитывают на перспективу. Okuwlar okadýany Türkde okap gelenler var, Orsetde okap gelenler var, Amerikada okap gelenler var, Angliýada okap gelenler var. Daşary ýurtda okap gelip ýurtda birat edip oturan barmy? Gelýär çarkyň içine girýär. Köne kadrlar oti, senin işin gerek däl, senin muçizedeniň gerek diýip oturan ýolbaşçylar oti işin başynda. Näde sen bulardan ütketmejek edip bolanaga etdiren aklar. Etjek diýsem, ya ogry bolýan, ya ters zat okapsyň bolýan, ya sen bir bakana tapýarlarda, sen uçurmak bilen bolýar. Движущей силой политики является наличие интересов. Политики вступают в тесные отношения с теми силами, с помощью которых они могут обеспечивать те или иные свои интересы. Индем sorab, кому нужна демократия в Туркменистане? Кто в ней заинтересован? Имеются ли сегодня реальные силы в Туркменистане, которые могли бы принять и отстоять демократию? Нужна ли демократия в Туркменистане еще кому-то, кроме туркменского народа? Yani Türkmenistan'a demokratiya yönöke halktan başka birine gerek mi? Yani biz ki
Türkmenistan'ı teoretik taraftan seyrederler. Demokratiya Türkmenistan'la hem gerek. Avrupalıları da gerek. Amerikalıları da gerek. Orsları da gerek. Ve beyleki dünya devletlerinde gerek. Hem mesela şahat olanlar ve begenler güllerin birine bir cadı göçülük kolunda Türkmenistan'da bir vada bir halk hükümler, dine halklarla hükümedem buların yerine başka biri gelip edene Türkmenistan'ın içinde bir помана венью волшебной палочки становится демократический порядки, но ни один народ, ни одно государство в мире не будет делать за нас что-нибудь для установления в Туркменистане. И это сугубо наше внутреннее дело. Diye ki Türkmenistan'ın içinde bir gün ütköşlük olacak yağdayında da bilin ki ey Türkmenistanlılar bir dünyanın hiçbir halkı ya da hiçbir hükümet sizin yerinize gelip bunu edecek değildir. Bu bizim elbette ki öz içimizdeki olan özümüzün aradığımız ve özümüzün halk olup yerine getirecek işimizdir. Ne netice geliyor? Демократия в Туркменистане нуждается и в ней кровно заинтересован прежде всего türkmenski народ. Yani ilkinci derecede demokratiya Türkmenistan'ı onun mehrevan halkına gerektir. Şunun için Türkmenler özleri görüşmeli, öz demokratiyası için ve biri getirip verirken biri bizi Amerika'ya öz demokrat ederken ne daha da karşı oturmak akmaklıktır diye. Şunun için öz aranızda lağlaşmalı, öz aranızda birleşmeli, öz aranızda siyasi siyasi cemiyet türetmeli. Ve Türkmenistan'ın içinde vazife yurt başına geçmek için görüşmeler aşırmalı. Сейчас, как никогда важно договориться всем туркменским оппозиционным организациям, действующим за рубежом, об объединении всех их людских и финансовых потенциалов и возвращении на родину для участия в ее политической жизни. Karışmak bolanok, vaqt yitirmeler, vaqt hazırki rejime işleyer. Eğer biz otursak, sesimizi çıkarmadık, onunla bu rejim bizim tohumumuza çıkacaktır diye. Şimdi teklif veriyor gerek. Что можно делать в Туркменистане или с Туркменистаном, чтобы изменить там ситуацию в пользу демократии? Изменить сегодня в положении Туркменистана в пользу демократии внутренними ресурсами практически невозможно. Они внутренние ресурсы истощены в неравной борьбе, которую вела туркменская оппозиция с существующим режимом с самого начала Горбачевской перестройки. Yani 1985'ten beri devam ediyor iken. Оппозиция в лице таких организаций, как Ağzı Birlik Halk Hareketi, Партия демократического развития, Фонд Туркменистан, Социал-демократическая партия, Русская община, Компартия Туркменистана. Bunlar Dürlü sebeplere göre ne bir mesele çözüp bildiler, ne öyle arasında bir lağlaşıp bildiler, ne de birlikte hareket edip bildiler. Esası problemleri, bunların birleşmesinde olanlar, birbirini vurdum duymaz, birbirini sıylamazlığı, birbirinden lağlaşmazlığı, menki doğru, senki bolanak diyen olumsuzluk, tekebirlik oldu diyor. И главное отсутствие ve esası hem organizasyon şekilde bolya sen ağakenin bu karakenin olyaşılken gelin şu tayda birleşelim mesela çözelim o zaman yine de kime yolum devam ediversin diye de bana metip bilen haklar. 30 yıl bundan 20 yıl bundan 30 yıl bundan ki opozisiya hareketlerinin başına geltiren bela bugünkü günlerinin hem başına geçti. Hazırki dövrde yurdun içindeki oppozisyon güçler yani nominal yani yek seyrek bar olsalar hem yani olur sesini çıkarıp bilen akla sebebi milise doğru üstüne, komitet doğru üstüne, vayemde doğru üstüne, prokuror doğru üstüne sakil ona hareket etsen yok yani otellere yurdun içinde buna memnuniyet bilir. 2003 yılda попытки действующих за пределами страны оппозиционных организаций, таких как ОДОТ, Объединенная демократическая оппозиция Туркменистана, Республиканская партия Туркменистана, Общественное политическое движение «Ватан», объединиться в Союз демократических сил Туркменистана, не дали пока желаемых результатов. 2003 yılda öğretilen ОДОТ var. Bunun içine
Türkmenistan Respublikan Partiyası giriyor, Nurmuhammed Hanov. Vatan politik hareket geliyor, bunun yol başçısı kim bilema. Demokratik güýçleriň birleşigi, Türkmenistanyň güýçleriniň birleşigi diýip bir topar bar. Muňam yol başçysy kim bellileri gibi guramalar bamy häzirki günde ýok bilen belli. Entägem özüniň etip biljek işlerini görkezanaklar we netijesinden berenaklar. Gün batar ve ilkinci derecede Amerika bir elbette ki bir talçok berip bilerdi oppozisiýa üçin. Türkmenistanyň içinde politik kömek etip bilerdi, politik bir goldaw berip bilerdi siyasi tarapdan. Egerde munyň içine girýän guramalar öz arasyna birleşerdiler diye meselem. Çoğu döwürlerde Antiniyazowski platforma diýen bolsa, bugünkü günde Anti-Berdimuhamedowski Berdimuhamedlere garşy alıp barýan hereketinde birleşip bilsediler, Amerika'da belki kömek ederdi diye. Ýene bir şans var diye de. Ve diye ki bu gata inandırma, häzirki döwürde ýurdun içindäki her ýagdaýy ütkötüp biljek ýekeje bir güç bar. Ol hem ABŞ diye, yani Amerika diye. Türkmenlere mana näme diye? Amerikanyň hakyky demokratlygyny, adam hukuklary we söz haklary üçin, erkin söz medeniýeti üçin göreşýändiklerine Türkmenler entägemden näme? Хотя существует также мнение о том, что Вашингтон под лозунгом борьбы за демократию борется за достижение своих стратегических целей. Mesela başka taraftan diyorlar ki Amerika yani Washington biz demokratiye geçirecek, biz seni kazanacak, biz size kömek edecek diyen başka bir taraftan hem Rusya'da karşı özüne bir meydan kazanacak kolye ve Rusya'da zayıflatmak için zayıflatmak neyle oluyor? Ecizletmek için hem olacak kolyandır diye. Ve Amerika hem Rusya'dan hem bizim Orta Asya'da nevit ve gaz için aslında söbeş alıp baryalar. Ortada gerek Türkmenistan'ın gazı neviti, Amerika'da gerek Türkmenistan'ın gazı neviti. Но наш взгляд одно не исключает другого. Мы верим, что вопросы демократии в политике США занимают приоритетное место. Вместе с тем нельзя отметить тот факт, что США в последнее время взаимодействуют с режимом более эффективно и результативно, чем с türkmenской оппозицией. Yani mesela Amerika'nın hükümetinin rejim bilen alıp baryan gatnaşıkları, oppozisiya bilen alıp baryan gatnaşıklarının has öňünde ve has güçlü var. Yani çünkü bunların misal için neme de bolup biler. Suriýada Beşer Esad'a karşı oynanan hareketlerinde yeňildiler de Beşer Esad barda Putin'i kömege çağırdı. Bu da şonu etjek bolýar. Buňa da bu ýolan bar bir häkimet, bu ýola da garaşyp США, конечно, понимают нестабильность, ненадежность режима, и им нужна прочная опора для их будущей политики в Туркменистане и в регионе в целом. Эта опора должна быть найдена в оппозиционной среде, а не в окружении режима. Yani hükümetin edarasında işlep ürünlerin içinden değil de oppozisiyadan bir adam gerek diye. Mesela rejimin töwerine şuna gezip örenler kim engilip ören, elle okşap ören, bir hadiseler titrettiren, işaret edip bilmeyen, eline defter alıp näme ýazdyrandan bilene ve rejimin töwerenäki döwlet işgärleri kök damarına çerli, soňky nemesine çerli, nitkasyna çerli, korrupsiýanyň içinde, ýalanyň içinde prezidentin özü ýaly. Экономическое сотрудничество США с Туркменистаном имеет очень большую перспективу, и в будущем это приведет к серьезным политическим переменам. Являясь хорошей основой для начала демократических преобразований в Туркменистане, но для этого экономические отношения должны быть подкреплены сотрудничеством в сфере культуры и образования. Нужно оказывать поддержку туркменской интеллигенции, выработать просвещенческую программу, наладить книгоиздание. Yani o idea, gowdatlar idea ýöne bulan hiç haýsy edilen hakda. Türkmenistanda kitap çap etmeden ýola goýmaly diye Qur'an goly ikide bir kitap ýazyp otyp, paýlap otyp halka manyň okany. И на мифическую историю нашего народа, придуманную режимом и его прихлебателями.
Непогрешимый президент и грешные министры. Ниязов регулярно проводит экзекуцию над своими вице-премьерами и министрами, лишая их должностей и заставляя их вернуть в казну украденные деньги. Почему президент выдвигает против чиновников тяжкие обвинения, лишает их полномочий, оставляя их на должностях министров на так называемый испытательный срок до 3 месяцев? Entaga mana 3 ay möhlet bilen, 6 ay möhlet bilen belirlendi deyip oyun тура, обвиняет казнокрастве, а при уже вынесен Ниязов'un каждому вице-премьер, yani her bir ministerin, her bir devlet işgärinin eýen bir prezidenti var, bir günäsini tapandyrlar, birden 5 madalyny tapandyrlar. Yani her bir ministerin, her bir devlet işgärinin eýen bir prezidenti var, bir günäsini tapandyrlar, birden 5 madalyny tapandyrlar. Ben kömekçiler daşar ýurtdan muny internetde gygyrap otdy we birini ýamanlaýarlar, birini goldaýarlar, muňa da diýerler ki sen bulary ýok et diýerler. Şol oyun oynatdy. Ниязов понимает, что он создал не правовое, а коррупционное государство. В этом государстве все держится на взятках, воровстве, репрессиях и являясь главным вором и взяточником, Ниязов руководит всеми ворами. Он хорошо информирован о том, кто кому сколько взяток дает и кто сколько ворует. Görýän ýurdun başyna oturan prezident şeýle bir sistema gurdy. Kim näme ogurlapdyr, näçe ogurlapdyr, çykmajyk çygyt ýaljak bilip otdy maglumat geldi öňüne diýer. Ve diýmek ki bular daşary ýurtda islämlerine bu maglumaty berýärler we hamana daşary ýurtdan gelen, içeriden gelen adamlardan gelen maglumat diýip daşary ýurtdan hamana paş edip otyrlar. Aslında bu maglumat bulara prezidentin aparatından gelip otdy, prezidentin ruhsaty bilen. Şu gelýär-de bäde, şu netije çykýar. Ибо половину взяток из ворованных денег чиновники приносят Ниязову через его помощников. В течение многих лет главным кассиром Ниязова, как говорили, являлся Nur Kılıç, Niyaz Kılıç, yani ministrler bilen Niyazov'un arasında pargat mı diyen şu dövrlerde. Son bunun yerine Recep Saparov diyen geldi. Несколько лет тому назад все должности от районных руководителей до министерских в Ниязовском правительстве продавались, и их цены колебались от нескольких десятков тысяч до $500,000. Yani birnäçe ming dollardan başlap 10-15 ming dollardan başlap $500,000 çelli vezipeler var Türkmenistan'da var prezident aparatında ýerleşler. В зависимости от важности и доходности чиновничьих кресел. Mesela Neft-Gaz ministri gymmatdyr. Yeni bir Söwda Senagat ministri gymmatdyr. Ilizonlu, mesela velayet häkimlerinin kreslerinin bahasy bardyr, şäher häkiminiň bahasy bardyr, kolhoz arçynyň bir wezipesiniň bahasy bardyr. Bir ýykylyp ýatan bir edara bolsa, şoň bir 40 ýyl sanyk işgäri bar bolsa, şol edaraň bir satyljak kerbiji bar bolsa, şoňam ýol goşsuny, şo taýa pul talep geçýärler. Bu pullaryň bir bölegi hökmany suratda Niyazow'un gurup gelen sistemasy boýunça hökmany suratda prezidentin eline paýy barýandyr. Ve häzirki günde bu şeýle dowam edýär. И резонно, что чиновник, заплативший за свой пост такие большие суммы, стремится не только их вернуть их, но и по возможности вернуть в многократном размере. Yani biri 10 ming, 50 ming, 100 ming dolar pul verip bir vezipeye geçse, ben berem pulumu alsam boldy diýip oturlar ama 6 ay oturacak mı, 3 ay oturacak mı, 1 yıl oturacak mı bilen ama tijara kalayı näçe köp adam şonça peýda ogurluk gidip ýaty. Adam halkyň bilen hiç kimi işi ýok. Asfalt bilen hem hiç kimin işi ýok. Paxta atyzy bilen hem hiç kimin işi ýok. Hiç kim bilen, hiç sat bilen hiç kimin işi ýok. Diňe jüýsüni doldurmak bilen, ýurdu talamak bilen. Ýurduň başynda talançylar öti. Şa Niyaz döwründen başlap häzir adam beter bolup gitdiler. Поэтому, когда Ниязов называет какую-то конкретную сумму, присвоенную тем или иным чиновникам в размере десятков миллионов долларов, и добивается возвращения этой суммы, убеждаешься в том, что всех своих подчиненных он держит на крючке и под контролем. Yani züşkendir. Niyaz dövründe planını yığınan, oğurlan pulundan getirin diyen vakti plança milyon doları izine qaytarmadan yeşin çataktır diyen vakti şolardan şu oğurlan pullarını näçe milyon doları izine verýärdi ve türmäge gidýärdi. Diýmek, emme da bilýärler. Sebäbi özleri ruhsat berýärler oğurlamana, izlenemadan
soyacak vaktan da semredip soyuyorlar diyelim. Şu vakti günü bu da devam etti. Ve bunu devam ettirmek istiyorlar. Ve bunun için daşa yurttan aktivist diyen, opozisyon diyen, propagandaşitlik diyen kuramaları kullanıyorlar. Elbette uzak değildir inşallah günü gelecektir. Bunların hepsinin üstü açılacaktır Allah izin verirse. Почему он назначает им испытательный срок до 3 месяцев? Это время, очевидно, дается провинившему министру для того, чтобы тот собрал все деньги, добытые им неправедным путем, принес наличными и отдал их Ниязову. Таким образом, Ниязов достигает двух целей. Обогащается, первое, и второе, разоряет чиновников, разбогатевших на взятки и коррупции. А o zaman konkurensiya bolmayarak türme tıkya ya damaşını aresta tıkya adam bunu iki tane KGB ya milisiya kapısına koyarlardım öyünden çıkman motivatan korkusundan bana izarlayarlardı. Bu sistem katken uzun devam eder mi kadiye? Bu köp faktörlere bağlı ve şol yol başçıların ve чиновникlerinin özüne bağlıdır. Kaçan birine yürügiç bu vaka hemmesinden başta gelecektir diye. Yani bunlar ne içindir otirler ne mağadı ulu olsun kiçi ol чиновник olsun tapağı diyor kaçan bana gelmesin men üstüne yol düşmesin şu yüzüne de seyretip bilen aklara men gözümü görüp sen bana seyrettin sen iyisin çırağını yakınıp şunun için bunlar dep dere seyrediyor yüzüne seyretip bilmiyorlar sen emmesinin oğurduğunu biliyor emmesine de ecenize de diye doğanınıza da diye ağzına gelenini söylüyor bir dönem ses çıkarak emmesinin götü bokluyor yığınağa var yerlerin elle dep taraflar. Ne emmesinin götü bokluyor. Onun için kaçı yüzünü kaldırıp böyle. Чтобы предоставить себе кадровую политику, построившую Ниязову, достаточно лишь сказать, что с конца октября 1991 года до мая 2004 года, 91 yıldan 2004 yılın aralığında vakasını yazıyor adam. 60 sana zampret ütködü diye. 60 tane zampret ütködü diye yani 91, 2004, 90, 2001 13 yılın içinde 60 tane zampret ütködü yani 12 adam oturuyor prezident yığınak geçiniyor 12 adam yığınaya 60 tane ütködüdür 13 yılın içinde 110 tane minister ütködüdür 30 tane velayet hakim ütködüdür 20 tane Государственный комитет Иран управленияларын, ассоциацияларын 200 санак yol başçı ütkötüttür diye. Ниязов оставил население без образования, приучил его к потреблению и торговле наркотиками. Bulan bir hakikat o. Gereğin çekken kendi ve gereğin satyan kendi. Gereğin satyanlardan hem peydalanı oturan komite, polisiya, prokuror, hakim, yukarı vazifeli işgärler, Aşgabat kabine çerli erkeme dole var yazı. Пришло время отказаться от президента и объявить ему всенародный бойкот diyelim, бойкот. Yani karşı gelmeli, ahli halk ol karşı gelmeden bunları yenme kıyım olacaktır diye. Кто управляет Туркменистаном? Ниязов или другие? Арабы не читают. Если читают, то не понимают. А если понимает, то не рассказывает. Я слышал это высказывание в Дубае во время телепередачи от одного арабского политического обозревателя. И отметил про себя, что можно точно так же сказать про наших туркмен. Biz hem şu Araplar yağlak diye. Türkmenler okanak, okasa da düşünenak, düşünse de bu arada hiç yerde gurur edenak diye. Yani Araplar var arada eştiya ve diye ki kelleme fikir geldi diye edil şavarlarda biz Türkmenler de olan biliyası. Türkmenler okana, okasa da düşünenak ve düşünse de başkalarına gururun verenak. Так, чем арабы, а может быть даже меньше, чем арабы, читаем и меньше арабов заботимся о собственной судьбе. Меньше арабов понимаем и меньше делимся друг с другом своими знаниями. Yani bilim malumatımızı paylaşmayız. Doğru paylaşsak o zaman doğru seninki bolanak. O ne doğru deyip TikTok efirlerde görüyoruz. Adamlar oturuyorlar, gürleşiyorlar, gelin diskussiya edilen vaktin direkt geliyoruz
Gowy bir zatda sögülmegini goýdular, bir eje dogany etmegini goýdular, olan bir uju bir plus Allah jana şükür gözlegmesin. Indi bir-birini diňläp, ideýalaryny paýlaşsalar, bir zat diýen wagty o diýmeň derege, gapdardan senem demäni bermeli. Многие из нас, bizim köpümiz ve bu bizim ulakan kemçiligimizdir diye. Bizim aramızda köpüler sessiz yaşap, sessiz ölýärler diye. Hemme bilýän zatlaryny gizleýärler başgalaryndan diye. Yani men özüme de ziyan geter, yakynlaryma ziyan geler diýip gorkup ýaşaýarlar diye. Dumup ýaşamaktan, sessiz ýaşamaktan, birege ynanman ýaşamaktan hiç kime peýda ýokdur diye. Açık görünleştirmeye geçip ve diskussiya girip biz käbir meseleleri çözülüşüp bileriz. Bizim yurdumuzda nämeler bolupdy, biz birleşenle bilelikde öz akıllarımızı kullananda nähir netijelere gelip bildiklerimizi çoň alak yere gelmeli. Yani ve yurdumuzun bugünkü günde baş probleması ol döwürlerde Niýazow diýär, ýöne bugünkü günüň öwresin gelýär. Главная проблема нашего народа в настоящее время — проблема Бердымухаммедова. Дем боляк. Что дöwürde? Проблема Niýazow. Что такое Niýazow? В чём секрет его могущества? Munyň güýjüniň sırrı nirde diýär. Biz türkmenler nirden dören halk, nähili halk biz. Hakykatdan hem şeýle işe yaramayan, derde yaramayan, özüne kömegi peýdasy gelmejek halkmy biz. Näme üçin we nähili derecede biz Niýazowa halkyň başyna oturmagyna ýol berdik diýär. Näme üçin biz Niýazowyň halkymyzyň düşmanlygyny bilip durup hem bundan diýinip bilemiz. Anladım. Bu zatlary diňläp, familiýalary ütgelip pikirlerini vermeli diýilýär. Pikirlenmeli üçin Allah Taala pikirlenip beripdir. Türkmeniň nimeýelişdi narod, ýani türkmenler bir owlukçy bir millet däldi. Ownuk zatlara, bir zat ýitki zatlara da görmän bilerler diye. Sähel bir zatyň üstüne dawalaşman hem bilerler diye. Yani giderek o zaman не спорит по пустякам. Можно было бы потерпеть и подождать, естественно, окончание времен Niýazowского режима, правления. Yani böyle sessiz oturalı, karışalı, sabır edeli, çıdalı, Niýazow ölür, düzelir diye. Особенно если учесть, что ему осталось не так долго царствовать. Ýöne görüşümizde alak, Niýazow gitti, ýöne oň ýerine gelen wowluk getirmedi, demokratiýa getirmedi, Türkmenistany getirben bilmedi. Aýdan sözü var. Saýdan wagty Amerikada birinji interwýu berende, sizin alyp barjak ýoluňyz nähili ýol bolar diýende, aýdyp men maşynyň Niýazowyň ýoluny alyp bararym diýdi. O maşynyň ýoluny alyp bardy. Если бы дело было только в Niýazowе и с уходом Niýazowa из жизни прекратились бы мучения туркменского народа, то можно было бы потерпеть его, перетерпеть. Eger şonuň gitmegi bilen, ölmegi bilen halkynyň adary problemasy gutarjak bolsa, onda bolýa çydaýaly diýjekdik. Ýöne bütün dert problema da bidäle diýe. Niýazowyň türkmenleriň durmuşyndan gitmegi bilen, türkmenler onuň goýup giden sistemasyndan erkinlik ýa-da öz durmuşynyň hojaýyny bolup biljekdirler diýe. Sebäbi Türkmenistany häzirki günde ýolbaşçy we hojaýyny Niýazow däldi. Hatda по поводу и без повода он старается. Olam görkezjek bolýar ýolbaşçy men, hojaýy men Türkmenistanda diýdi. Ýöne hakykatda Türkmenistan bilen bütün dünýä neft gaz mafiýasy dolandyrýar diýe. Ve bular durlar diýe. Bularyň arkasynda, Niýazowyň arkasynda diýmek we Muhammedowyň arkasynda bütün dünýä mafiýasy dur. Biz buların käbirlerinin yüzünü bilýäris. Но среди них есть такие, которые не то что нам, даже Niýazowy не видны и не знакомы. Yani olaryň içinde şeýerleri var. Olaryň käbirlerini Niýazowyň özüni tanan ogam, bilen ogam diýär. Bu güýçler elinden gelenini ederler, Türkmenistanyň hojaýynçylygyny elden bermezlik üçin elinden gelenini ederler diýär. Yani yurdun başında oturan adam bunlara tabi bolmak için. Niýazow всего лишь игрушка в руках этой мафии, и он беспрекословно выполняет ее указания. То, что он заявляет время от времени о перекрытии газовой трубы в Россию или Украину, требует пересмотра цены за поставляемый газ, является ничем иным, как спектаклем,
разыгрываем перед туркменами для демонстрации своего могущества и веса. Yani şol döwürlerde biz ulyň öňünde kişelmeriz, kiçiň öňünde ulalmarys diýen sözleri hem öwsün arkadaşlar sevdaly toprak öwsün tagzim etsin, elini öpsün. Şoň bilen bilelikde girecek yerine girer. Ниязов практически даром отдает туркменский газ международной мафии, а она за эту услугу не трогает многомиллиардные сбережения Ниязова в западных банках и дает ему возможность творить любые беззакония внутри страны. Не вариант, Ниязов типа окудuk yani şu taýda просто Muhammed'den любой birini goýaýmaly. Ine bolup duran adam şol 100 milyarddan gowrak Türkmenistandan pul ogurladylar. Bankta koydular, o tayda bu tayda koydular, dünyanın her yerine yaydılar. Yurdun içinde de her türlü bir kanunçuluk hareket etip böyler ve bunların toğuna tok diyen yok. Bu Türkmen halkı ses ediyor, dert ediyor, edeler ağlaya, doğrular ağlaya. O bir hanak maglumat berenleri için ol qarradaydanı işini görýärler, muny urýarlar. Bulan yerde bir jurnalist bar bolsa, muny urýarlar, sen maglumat satypsyň, sen sura dogratpsyň diýip birlerini türmäge basýarlar, sen goşgo kapsyň, agzy birlik bar diýip muny türmäge basýarlar. Neşet bir adamlar diňe korkutýarlar. Ve bulara ruhsat berip goýupdylar. Erbakanyň bir sözü var aýtyp geçeni, ýadyma salýa. Student wagtym 96-2000 arasynda okanymyzda. Bu dünyayı biz yönetiyoruz diyen zalim güçler de Müslüman ülkelerin başına şonun galyk diye adam getirýärler diye pul goýan, özüni goýan adamları yaman görýän adamy ýörüte getirýärler diye ve muňa diýerler ki baýlyk berýärler, mümkinçilik berýärler, hemme zat senki diýip aýdýarlar, üstüne de goşup berýärler. Men näme etmeli munyň üçin diýen wagty seniň bir etjek sadyň senin halkın kösenmeli, yani Müslüman näme sen halkın? Kösensin senin halkın diýerler bolany. O bu halk birden ayağa galar, meni bizat eder, meni bizat edýän wagty hiç sadam bolmaýa, gerek bolsa dünýäni otlar, dünýäni oda berers diýerler. Ve bugunky günde dünýädäki bolup duran urşlara seredin, Türkmenistana seredin, dünýäde bolup duran zatlara seredin, orşet bar, o bar, bu bar, bu bar, bu bar. Nämeler bolup ýa we Türkmenistan bilen näme baglanşyk bar, dünýäniň urşlaryny. Bada Türkmenler gorkuzmak üçin edip oturan urşlar bular. Çäbi Türkmenler esasy zady, Allaha jana şükür, Kur'an-ı Kerim'i okap başladılar. Kimdigimizi bilip başladık, ýuwaş-ýuwaş hem bolsa, hem Allaha jana şükür bilip otyrys. Elbetde ki gün geljekdir, 7 ýaşdan 70 ýaşa hemmemiz öwrenjekdir, kimdigimizi biljekdir. Odan bütün dünýä vakti gelene titrejekdir Allah izniyle inşallah. Böyle. Кто сегодня друзья и кто враги Ниязова диýen разделе geldik. Сегодня противниками Ниязова являются лишь туркменский народ и международные правозащитные организации. Gördünüz mü? Bu günde rejimin düşmanı kim? Türkmen halkı ve daşa yurttan buna karşı görüşenler. Все другие как государства, так и некоторые международные организации не враги Ниязова. Yani bütün dünya kuramaları, devletler, kuramalar rejimin düşmanı değil, hatta onun партнёрларыдыр diyor. Конечно, все они порой откровенно прямо в лицо, а чаще пряча глаза, смеются над Ниязовым и его политикой, но на деле поддерживают с ним, исходя из своих корыстных интересов, yani nevit, gaz, pul, kovgatnaşlar saklayarlar diyor. Kıyıdansak da bu konularda pravozащитный organizasyonların içinde hem bunun tarafında işleyenleri var. Bunlar bir derece östüler yani. Ve pes derecede kalmadılar. 15 yıl, 20 yıl, 30 yıl bundan önkiyalak bu günü. Açık hükümetten işleşen pravozащитник idaralar var. Bunların hükümet özü de öttü. Бляля, при этом они все прекрасно понимают, что имеет дело с непорядочным человеком. Но что делать? Ниязов является главой, как не говоря, суверенного государства. Вот уже 14 лишним лет. Его воле, его политике подчиняется практически не оказываемое сопротивление 4 с лишним миллиона населения Türkmenistan'a. Yani Berdi Muhammed 6 milyon 7 milyon halkım var deyip neme yazıyor? Ve bana karşı, hani yurdun içine bana karşı gelen bağımı dikor ki ziyade bulalım. Biz bana kıyır yaz. Yurdun içine bana soran diye. O adam orada diye kaptanına komitet çıkmar ya bir yer var. Şeyde oturun, video çürü oturun, adamla zaten gittim. Turistin yanına yakınlaştırınaklar vatandaşı.
Более. Снязом считается все мировое сообщество. Его рухнама построена на компиляции, тиражируется на многих языках мира. Да? В чем же дело? Ve bugünkü günde biz görýäs olar ruhnama bilen birlikde bugünkü gündüz görýäs ki Gurbanguly Berdimuhammed çaýda bir kitap çykarýar. Bu dürlerde paýlaşyp otyllaryndan şu taýda göremakda ýöne bilýän. Kors diline wa, nemis diline wa, Japon diline wa bir ýere gitse ýanyna alyp gidýär şo halkyň diline ýazylan. В чем же дело? Как долго будет продолжаться Ниязовский диктат в Туркменистане? Ответ очень простой. Ниязовский режим, эта система будет сохраняться в Туркменистане до тех пор, пока не появится альтернатива Ниязову в лице другой сильной личности из окружения Ниязова или не сформируется единая мощная оппозиционная организация из оппозиционных сил, действующих за рубежом и находящихся в подполье страны. Подполье внутри страны. Göreceğim näme diýär? Haçan üýtkäýär? Böyle turjak bir rejim diýen wagty elbetde üýtkäýär. Meselem şu an Berdimuhammedow mysaly getirjek bolsak, Niyazowyň sag elidi, Berdimuhammed bilişin doktorudy. Niyazow öldü, Berdimuhammedow getirip koydular. Ýani bu adam onu bilýärdiler. Çäl opozisiýadan hiç kim gelip bilmedi. Ol aýratyn bir historia. Berdimuhammed Hanamow, Sapar Iklimov, ikimi bankyň başlygy Berat Orazow şu üçüsiniň oynanan bir oýunlary bar eken. Onam isleteňiz ilerdäki wagtlarda görüň berer näzik temadan çykmaly. Göreňmi? Eger ädi Berdimuhammed fuly gitdi, kimin özü otylly prezident otira taýar. Diýer gitdiňmi sen ýene-de? Sen aýdýaňa. Ama näme üçin bular şey diýär? Näme üçin bular onu yamanlap bunu öbeler? Ýene şu günde Berdimuhammed aýyrmaly, yamanlamaly, sögmeli ýa ölüp gitjekdir. Bäden talçok muňa berjekler. Muňadan ýas diýjekdirler. Şoň üçin bu nädir? Serdar Berdimuhammedow öwüp oturýarlar, bunu duşda käbirler. Täbi şoňa talçok goýup oturýarlar. Aýdaşar ýurtdan kim gelsin? Gel Atawryn gelsinmi diýe. Paraxor gelsinmi diýe, ýene biri gelsinmi diýe, ýene biri gelsinmi diýe. Aýdym şu wagtda şerli ýola çykan adam, sen kim bolsaň aktivistmi, sen opozisiýermi, sen beýlekmi, sen adamlar diňledi oturýarsyň. Müňlerçe adam gelýärmeni, müňlerçe, yüz müňlerçe adam men diňleýär. Rasmotrum kän ýyllardan bäri öwlük gelýän milyonça, yüz müňlerçe adam men diňleýär, görýär diýen. Öz kandidaturaňy näme üçin goýaňa? 2020-nji ýylda elektron saýlawlarda kandidaturaňyzy goýdyňyz käbirleriniz. Kim? Ana geldi Käriz kandidaturasyny goýdy. Murat Gurban kandidaturasyny goýdy. Ahmet Rahmanow goýdy. Ýene kim Nuran Naif öz kandidaturasyny goýdy. Prezident boljak adamda. Näme boldy size bu günde? Siz vazgeçdiňizmi bu işlerden? Serdary boldy boldyňyzmy? Özüňize münasip göreňizmi? Ýa-da maksadyňyz şomudy başdan bäri ýola çykanyňyzda adamlara güýmemeli, köpçülüge özümizi diňletmeli, bäri adam goýmalylar da. Hatta özüňiz oýunuňyzy oýnaýaňyzda, neyse oýnaberiň. Allah başyňyza geçirsin oýnaýan oýunlaryňyzy, her kimin niýetine görä bersin. Надежды на появление самостоятельной фигуры из числа окружающих в настоящее время Ниязова людей очень мало, ибо Ниязов никому из своего окружения не доверяет и никому не дает никаких шансов вырасти в самостоятельного политического деятеля. Он постоянно меняет, тасует, а ненадежных или показавшихся ему ненадежными отправляет в отставку или в тюрьму. Yani Niyazow döwrüne arasala diyor. Bu günde Serdar aýyrtyryp oturýarlar, Batyr Ataýew aýryp oturýarlar, onu aýyrtyryp oturýar, bunu aýyrtyp oturýar. Hatda gelen döwürleri özüniň owagyjylyk boýunça moğlimini get aýyrtdy. Kim o? Esen Murat Orazgeldiýew aýyrdy. Güýçli adamlary töregden aýryp oturýar. Gurbanguly ölärse Serdaryň ýerine geçjekler bar, Serdary aýyrjaklar bar. Bugünkü günde Serdary güýçlendirmek politikasy gitdi Serdar Berdimuhammedow. Allah ýarymyz bolsun. Zalimlere karşı bir görüşte emmeğimizin. Основную массу образованных людей Туркменистана, получивших образование, Ниязов оттеснил от активной деятельности, превратил их в маргиналов общества. Yani milletin arasına döktü, isat et bilmeyen parası adamlar etti, işsiz. Gününü oradan görüyen, zat gözat verine yuvaş sessiz ölüp giderin deyip, o dövrün akıllı adamlarını hem yoğuttu, Niyazov yoğuttu.
Этим Ниязов гордится и в разговорах со своими коллегами из дальнего и ближнего зарубежья хвастает своей мудрой кадровой политикой, которая не даст никаких шансов продemokratическим силам в Türkmenistan'ı aktivizироваться. Yani demokratlara yol verecekler deyip olamaydı kelyanıken. Ибо он уничтожает всех потенциальных носителей идей демократии и справедливости. Yani adalet ve demokratiya diyen düşüncesi var olan adamlara karşı görüşerler. Yani adalet diysen, hakiki demokratiya bilen adalet olsun diysen, senin karşına görüşe her türlü yollar bilen ve özünün metotları bilen. Yani Amerikan önünden övüntür, beyleki önünden övün yani ben çözyen şeydir deyip. Под лозунгом борьбы против остатков Советской империи и создания фундамента рыночного общества он укрепляет авторитарную власть. Подобный подход Ниязова к кадровым проблемам не может не радовать как лидеров СНГ, так и Запада. Что правда, то правда. Ниязов полезен СНГ и Западу как с экономической точки зрения, так и в идеологическом смысле. Надо отдать должное. Ниязов довольно умело использует в своих интересах и геополитику. Ниязова абсолютно не интересует вопрос о том, приносят ли нефтяные и газовые богатства страны какие-либо доходы türkmenskому народу. Yani neft ve gaz bayrakları Türkmen halkına bir hayır getiriyor mu? O arada kızıklarını oklarım, fikirlerini oklarım diye. Dine özünü peyda ve maşgalasına peyda getirse oldu diye. Özüne ve onun maşgalasına olsa ummasız girdeci yeleyendir. Özüm sağıt başı yani günlük değil, aylık değil, sağıt başı gözünüze aklınıza sığdırıp bilmeyecek derecede умасыз байлык гектаров. Богатство Ниязовых давно переводило миллиардные отметки в долларовых США. При умножении денег Ниязова играет большую роль также торговля наркотиками, на которую bütün dünyanın kuramaları göz yumuyor. Yani на то, что туркменская оппозиция, начиная с 1999 года, указывает на факт участия туркменского правительства крупномасштабной торговли наркотиками, о руководящей роли Ниязова в торговле афганскими наркотиками неоднократно заявляли информированные люди из окружения Ниязова. Бывший вице-премьер-министр иностранных дел Борис Шихмурадов, бывший посол Туркменистана в Турции Нурмагомеди Ханамов, бывший вице-премьер и председатель Центрального банка Аразов, бывший зампредседателя Центрального банка Анандурда Хаджиев. Балам düştür bir список içine. Создается впечатление, что мировые лидеры не слышат или не хотят слышать, что говорят о Ниязове люди, близко знавшие его и готовые выступить на любом международном суде свидетелями, где будут рассматриваться преступления Ниязова. Остается лишь строить догадки о том, что кто-то из очень сильных мира сего причастен к афганскому наркотрафику, идущему через Türkmenistan. Yani kelle gelen bir fikir var. Oğlum dünyada güçlülerin biri o Afganistan'dan gelip Türkmenistan'ın üstüne geçen neşe sevdasına katnaşık bir ulu güçler var diye. Сегодня над туркменским народом нависла реальная угроза исчезновения или перерождения. Ya yitecektirler ya küllerinin doğacaktırlar. Şoňalak bolýa-da bugün günne Türkmenistanyň halkynyň üstüne hakiki realny ugroza ya da yitikecektirler исчезновение ya da перерождение ya da küllerinin doğacaktırlar. Allah Taala bize küllerimizden doğmaklaryny nasip eylesin inşallah. Yani bular elinden gelen ne diýerler ýok etmek üçin. Egerde Türkmenistanyň oppozisiýon güýçleri birleşmeseler ve hakiki bir seryozni karşılık görkezmeseler, onda Niyazov'un planları gelecekte başka bir birine vermek için devam edecektir. Yani bizim bilişimiz ýaly Sapamurat Niyazov'a o mümkinçiligi bermediler, oğluna da o vazifeni bermediler. Sebebi özüne gerek adamına verdiler. Ona Gurbanguly Bermuhammed onun öz oğluna geçirdi. Если эта идея несколько лет назад обсуждалась внутри Туркменистана, и она показалась тогда туркменам абсурдной, поскольку Мурат
Ниязов не знает ни языка, ни обычаев туркмен, то теперь этот вопрос вынесен на страницы мировой прессы для обсуждения. Demek, bir dövrler Niyazov'un oğlu Murat Niyazov prezident bolacak diye görürler bolan eken. Ýa-da her kaçan ataň oğurlan baýlyklary bilen ýaşaýlar goşulma diýilen bolmaly Orsiýet tarapdan ve Orsiýet öz güjüni goýdy. Чего не хватает туркменской оппозиции? Туркмен оппозициясы näme ýetene? Сегодня нет недостатков туркменской оппозиции. Ее много и внутри страны, и за ее пределами. Doğrudan hem şolar ýalyk, yani Türkmenistan'ın içinde de karşı duracaklar var, taşında da can edýänler var. Правда, вся она разная по своим взглядам, мировоззрению и целям. Но всю ее объединяет одно общее желание – поскорее избавиться от диктатуры. Это беспокоит режим, и он заявляет, что враг не придет из-за рубежа, он сидит внутри страны. Проблема не в том, что у кого-либо из туркменских оппозиционных фракций отсутствует краткосрочная или долгосрочная программа действий. Yani olan проблема, да, планın var mı, ne mi hareket edecek var, olan değil. У всех имеются такие программы, и все они более или менее отвечают интересам общества. Говоря rejimden medya, esası meni ağdıracak düşman, yurdun daşında değil, yurdun içinde oti diyen halktan korkya. Hatta diye ondan beri больше того существует согласие и даже договоренность между оппозиционными организациями. Bizim biliyat ki oppozitsiya guramaları ve arasında birleştiler, hareket ediyorlar, bilelikte üstünlük dileyes onların hemmesine de. Hakikat bol, hakiki bolun yani yalancı bolmayın sizden edecek haişimiz. Hakikatçı olun. Yalan iş etmeyin, Allah'ını aldat bilmerseniz halk bilase sizin adam aldayanınızı sonunuz kovu olacak derler hiçbir yerine. Onda проблема небеде. В чем проблема, диye? Почему не происходит реального объединения между демократической оппозицией, mesela Объединенная демократическая оппозиция, Республиканская партия ve Vatan hareketlerinin arasında ne için birleştirip gelmek? Bu yani okudu da familyalarını kim diye? Barış Şeyh Muradov, Nur Muhammed Hanamov i Orazov yine Hacifem Bahadır da arasında birleşip bilmende de şöyle ördür. Ne için bunlar birleşip bilenek ve ömür gidip bilenekler? Bunlar birleşmenin deregine ve birlikte kömek etmek için, daşarlık kuramalarını yüz tutmaklığı için bunların ediyen işi birbirinin ömürtüne gidip men edecek de men edecek diye. Men gidecek, men öncü olacak. Üç birlikte yerde yeka-yekalıkta tesir etsen onda hiç adam edip bilmeyez. Geçmişte bıraklar görüldü. Если мы будем продолжать действовать в одиночку, то ничего не добьемся. Горький опыт этого мы уже испытали однажды, и не нужно повторять прежние ошибки. Yani Abdülhulif bunu vaktinde görüptür. Bundan sonra dönen hareketlerde benim yanlışlarımı bundan sonralarımın yanlışlarını kaytarlama. Siz birleşin ve aranızda birlikte hareket etseniz size kömek edecekler tapılıyor diyenler. Bunlar yine de şunu ediyor ve bu günde biz görüyoruz ki ağzı bir bolalıyım deyip çağırıyorlar. Ondan başta hareket ediyorlar. O zaman hemmemize de söğüp başlıyorlar. Her iş sattığı mekan her türlü geplerden ortaya çıkıp reklam ediyorlar. Derdiniz ne mesela? Очевидно, мы все слишком разные для того, чтобы достичь реального объединения в борьбе против режима. Некоторые из нас совершенно чуждо режимовское мировоззрение и менталитет, а некоторые готовы перенять от режима не только власть, но и образ его мышления и методы его работы. Кроме того, в каждом из нас сидит старая обида и подозрение на другого. А вдруг он обманет? А вдруг я мен aldasa, ya menden öňe geçse, ine şu wagtda bolup turan problem bar da, meni aldasa, menden öňe geçse. Но это еще накладывается наша принадлежность к разным племенам и регионам. Bir Marlı men diye, bir Aşozlu men diye, bir Balkanlı diye, bir Ahırlı diye, bir Levaplı diye. Şu davada bar yani, kıyıdan sanırım. Şu da öyle de bar eken en tägen bar.
За годы своего правления он сознательно создавал в кадровой политике преференции текинцам и Захала, вызывая тем самым зависть и неприязнь у представителей остальных туркменских племен Ахалтекелера. Ненависть к режиму, как представителю ахалтекинского племени со стороны людей из других племен, экстраполируется сейчас на всех представителей ахалтекинцев, независимо от их взглядов на жизнь. Yani Seret şu derece halkı getirdi, bütün velayetleri Ahal'ın halkını, Teke halkını yiğrenere yaraklar. Yani şu yiğrenmeyen kim olsa, yiğrenere yarak etti şu dereceye geldi o aslanım. Bizim bunu öz aramızda da görüp otuyoruz. O bir, sen neden daş oğuzdan aygan bolanak, sen neden mardan sen bolanak, sen neden Balkan'dan sen bolanak, sen neden Ahal'dan sen belki bolardısın, sen neden sen çağırcından sen vapşe bolanak. Onun bunların birbirinden kırılıştırıp oturuyorlar. Yani bir yan taraftan hükümette oradan ama şöyle proyekt kurulan olsa proyektinin o işleri oturuyor. O işler var ya. Belki Allah canından dile gediyoruz ki düzelge yaşarlar. Çünkü bir zalimin planını iman bozacaktır. Nesip olsa iman sihiri bilen yenip olacaktır zalimi. И, наконец, самый большой недостаток заключается в том, что многие из оппозиционеров, прикрываясь демократическими лозунгами, борются за власть, а не за демократию. И bulan bir hakikat. Оппозиционер, активист, rejime karşı görüşenlerin köpüsü demokrati diýerler. Emma demokratiya üçün görüşen haklar şol ýerde ýurda ýol boşçu bolmak üçün görüşýärler. Ya bol ýol boşçu bol, demokratiýany getir, halka ber. Yok men boljak. Bol sen bol menen ýokmay diýse kellep goldajak. Yani hakikatçı ol, demokratiya üçün görüşen. Bu demokratiya geçen yol vazifeden yani yol boşçuluktan, prezident bolmaktan geçener. Demek demokratiya ilki halka aşaktan gelmeli, halka gelmeli. Yokardan äli entek hiç kim demokratiyanın gurnağına kim nämisi şo diýsin Gruziýada bolan, Ukrainada bolan, Kırgızstanda bolan revolýusiýalary rozowy tip revolýusiýa, oranjowy diýdiler, tulpanowy diýdiler. Olar demokratik revolýusiýalar, halkyň revolýusiýalary däl olar diýär. Это всего лишь банальная борьба за власть и передел собственности между двумя или несколькими кланами diýär. Bu ýöne bir söwüş boldy, uruş boldy. Men boljak ýol boşçyka, men boljak ýol boş. Davno wayna boldy. Şoň üçin biz bugün görüp otyryz. Kırgızstan öwürlük gelip ýene diktatura bar ya. Ukrainanyň näme boljagy belli. O şu otyrlar, taşlaşyp otyrlar. Täze şuňa galyp kim pul berse, kim halky pul satyp alsa, pul berýärler de adamlar tarapyna çekenler şeýip dawa edýärler. Безусловно, в результате этой борьбы произойдут какие-то демократические перемены, но они не приведут к существенному улучшению положению трудящихся и тем более участию народа в управлении государством. В Туркмении тоже могут появиться свои Саакашвили, Ющенко или Бакиевы, но поможет ли это делу демократии? Будет ли продолжение революции роз и мимоз в Центральной Азии, а в частности в Туркменистане? Анализ полностью исключить такой вариант развития, конечно же, нельзя. Но демократизировать общество сверху вряд ли удастся без активного и осознанного участия народа в этом процессе. Yani halk ağını, huşunu, kellesini işlerip birlikte edilecektir. Halkı ulanman, sen bu halka demokratiyanı getirip bilmeyecektirsin. Saakashvili, и Ющенко, и Бакиев, Грузин, Украина и Кыргызстан очень скоро превратятся в подобие тех, у кого они отняли власть. Saakashvili ana diktatör olup gitti, türmeye gitti. Ющенко da yurdundan kaç gitti. Bakiyev hem türmede oturuyor. Özlerim diktatör olup gittiler, pul oğurlap başladılar hazinadan. И они не будут делиться с народом полученной свободой. Özleri erkinliklerini halka verirler. Поэтому туркменская оппозиция должна выбрать себе правильный путь к демократии. Демократическая оппозиция должна объединяться между собой и добиваться легализации своей деятельности внутри Туркменистана с тем, чтобы мобилизовать
внутри страны массы на борьбу за свои права, избирать и быть избранными. Только в этом случае можно добиться подлинно демократических преобразований в стране. Слава Богу, настоящих борцов за демократию в Туркменистане немало. Их имена известны народу. Это Нурбердин Нурмамедов и его соратники, Дурдумурат Ходжа Мухаммедов и onun taraftarları, Muhammed Murat Salamatov и onun taraftarları, Папиру, политзаключенный Мухаммед Кули Аймурадов, писатель и журналисты Рахим Эсенов, Ашыргулы Байриев, Халмурат Кылычтурдиев и başkaları. Представителей демократической оппозиции Туркменистана в настоящее время достаточно много и за пределами страны. Им необходимо собраться в ближайшее время в какой-либо европейской стране, обсудить складывающуюся ситуацию в Туркменистане и Центральноазиатском регионе в целом и выработать план действий на ближайшее будущее. Да? Son söz, послесловие. Этот краткий рассказ о том, как и чем я жил последние 15 лет своей жизни. Все это нужно было изложить и опубликовать давно, но боязнь осложнить жизнь некоторых порядочных людей и навредить им еще больше, поставить их в еще более худшие условия, чем те, в которых они находятся, сегодня меня останавливало. Yani bu hikayani bir yazan kol yazmam ben 15 yıllık durmuşumdan ömrəkem yazıp çıkaramam qov olurdu yani. Bu kitabın içinde adi geçecek adamların durmuşunu gayaların onların başına bela gelir deyip şu korku bilen şu beni saklaptırdı diye. Возможно, и сейчас не нужно было бы торопиться с изданием этой книги, которая вызовет со стороны многих людей недовольство и даже проклятие в мой адрес. Но больше я не хочу молчать и даже не имею ни времени, ни права этого делать. Yani bundan beri men susçok der, dımcak der, ne hakkım var, ne de vaktim var. КГБ-ның по лживому доносу агентов Комитета национальной безопасности Туркменистана, внедрившихся в наши ряды, 2 наших товарища были арестованы в Ташкенте в 1994 году. КГБ-ның bizning aramıza giren özünü opozisyoner aktivist görkezgen komitetin agentlerinin yalan görkezmesi esasında Taşkent'te saklanıp 1994 yılda Türkmenistan'a akıdılıp Türkmen kamalan Hoşarlı Garayev gizliğin ve näberli ýagdaýlarda türmede 1999 yılda öldürüldü. Beýlekisi Muhammed Kuli Aymuradov bolsa en tägem adamçılık adamın saklanıp bilecek şertlerine hem pes derecede türmelerin birine saklanıp otur. Yani bunun bilemizak elbette ki ondan beri neçe yıl geçti. Buların karşısına против были выдвинуты ложные обвинения в попытке совершить покушение на жизнь президента с целью захвата власти. На самом деле в 1994 году buların karşısına töhmetle cinayet davası açtılar. Töhmetle hamana bular prezidentinin vazifesini almak için onu öldürmek istediler diye. Aslında biz 94. yılda Aşgabat'ta halkın meydana çıkmağını, protest, miting etmegini, siyasata karşıdığımızı, ne doğurduğunu, şunu tayarlık görýärdik diye. Bütün Türkmenistan'ın halkını, bütün velayetlerinin halkının katnaşmağını üpçün etjekdik diye. Ýöne KGB'nın ýolboşçysy opposisiýanyň eden bu hereketini yalanlady ve bizleri oyunda ozdu diye, ýagny bizi uttu diye özlerinin maksatları var. KGB'nın elinden yurt gitjek, halk gitjek, hökümet gitjek, ortaýa da watan ebeýleki mafiyalara pul barmajak ve muny Niýazyň öňüne bular seni öldürjek boldular, bular seni ýykjak boldular diýip yalan bilen geplerini emetlip qamatdylar diye. Думаю, что даже Ринязов не поверил в эту басню, но в то время, когда в Туркменистане была острая нехватка продуктов питания и население Туркменистана готово было выйти на улицу 90-njy ýyllar kimler bilýän bolsa ýadyndadyr. Ağaçlara moly,
Açlygam boldy, kynçylygam boldy o döwürlerde. Adamlar belki meydana çıkmana taýýardyrlar diye. Ýöne ol kim bolşa bolsun watan döwlegi diýip aýdaýyn, halk düşmanı diýip aýdaýyn, beýleklerem korkup oturar diýip edilen iş boldy diye. Yani birini öldürýär, müňleri, yüzleri susturýar. Yani bu hukunda edip otylara Farhat Turdiýew alyp gitdiler, Rewşen alyp gitdiler. Bir giden adamlar alyp gitdiler. Atlary köp ýadymyjy Türkmenistanyň içinde o partiýa gurjak, men hereket etjek diýip isada ýerine galdyrmady. Kanun ýoly bilen ýol gözläpdiler, Murat Düşeňow basdylar. Bir giden adamlary basýarlar ki adamlar korkuzmak üçin edýärler. 17 апреля 1998 года, когда я приехал в Ашхабад накануне официального визита Ниязова в Вашингтон, 17 апрель 1998 yılda Abdukullayev Ашхабад'a geliyor, Niyazov Вашингтон'a gidiyor. Я на допросе, учиненном мне в КМБТ, поднимал вопрос о пересмотре дел Аймурадова и Хошалы Гараева. Mesela ben Ашхабад'a geldim, KGB beni gecesi bilen dapros etti diye, ben sonra Aymurat bilen Hoşaly Garaýew barada diýerlisiniň seredilmekdigini we olaryň türmeden çykarylmakdygyny aýdýadym diye. Haçanda men KGB-nyň sülçü bölüminiň başlygy, sülçüler bölüminiň başlygy Beýmurat Otuzow, eger sen bir kimi kimi basjak bolsaň, türmäge basjak bolsaň ýa-da günäkärlejek bolsaň, onda meni günäkärle. Men türmäge basyň, olarda hiç kim günah ýok. Sen olary çykar, men siziň bilen suwutlaşjak. Daşary ýurt gözekçileriň gözüniň, ekspertleriň gözüniň astynda diýenine Türkmen hökümeti muňa da ýanaşmady, ýani не решили сделать такой шаг. Хотя в течение многих лет настоятельно добивались России моей выдачи в руки türkmenskого правосудия. Meniň bilen suwutlaşmana ädim ätip bilmediler. Emma bir näçe ýyllap men Orsiýetde ýaşap duran wagty, Orsiýede her türlü töhmet hatlar ýazyp, Interpol ýazyp, beýleki ýazyp, men de Türkmenistanyň berin, biz muny suwd etmeli, biz muny ýok etmeli diýen dawalaryny, hatlaryny ýazyp gezdilerdi. Я обращаюсь с призывом к правительствам демократических государств, прежде всего правительству Соединенных Штатов Америки, ко всем международным правозащитным организациям, применить все свое влияние и авторитет для освобождения Аймурадова из тюрьмы. Я отдаю эту книгу на суд туркменского народа. Он вынесет свой вердикт. Мен bu kitabı Türkmen halkının suudunun qaramağını berýärim. Türkmen halkı bu kitabı okap men barada karar versin Abdukullayev. Yine adamlar Abdukullayev'in kitabını okap kutladık. Neyse edenler. Soraglar, waproslar, gyzyklanmalar barmy? Kitagadan da oturupdyr dikenler. Kim var, kim yok. Tak. Süleyman. Allah'a şöhretti. Peygamberimize şöhretti. Konu 30 sene önceki opozisyanın başına gelenler. Evet. Anlı Muhammed dileğini kesserdin avarsın. Tak. Beni yere gitti. Derdiri Türkmen arazi. Yaraşıf. Keşktat yazmalılarında. Yazılan adam yok. İnni Einstein ne mi diyere? Ben çıkan yerden çıktık bile miydi? Keşke yerden çıkalım da. Tak. Ne? Bir giden adam bloklak giden eken mi diyeler? Valla eydi de onlara iyileştir. Abdukullayev'in kitabına muhakkak olduk ne hep olsa. Böyle oza deyip oturacak del. Ödümüzü
Bu senin sebebi bu efiri görecek. Bu efiri skaç edip YouTube'a koymalı nasip oldu. 5. bölüm bolup geçe. Türkmenistan'ın opozisiyası o 2 yıl hükümette 13 yılın opozisiyada ve görüyoruz ki oyunlar 200'lü oyuncular komitenin aralarına giren agentleri bunları bozmaklık, bunları bölmeklik. Mesela bizlere geliyor ki Türkmenistan'a barmanı yattan çıkar ha? Barsak bizi öldürüyorlar hemmemizi. Biz ölümden korkacak kodun bela var mı bu yolda? Ölmeyecek adam var mı? Ya biz her gün geçende etil köprek yaşarız dik geçeceğiz mi? Yok biz her gün ölmeye kıymışız. Böyle izleyiciler, dinleyiciler, dinlediğiniz için sağ olun. Bu videonu ben YouTube kanalımda koyacak. Bölüm 6 olup geçer. 6 tane bölümü bölüp okudum. Sebebi 194 sayfanı bir saat okuduk. Kâbirden 3 ayım 4 saat daha okuduk kızıklırak yerlerini. Bildiğimden Türkmen diline tercüme ettim Kâbir yerlerini. Berde esası vakalar Niyazıp dövrü varada gidiyor. 2004. yıl içerili aralıkta. Ölmezden ön yadayın deyip karara gelip yazıptır ve bunu neşir ediptir. Neşir elimize gelip yetişene elektronlu versiyası internette Telegram kanaldan okulap bilen eğer isleseniz Telegram kanaldan tapsanız Serdar Hoca'nın pestik gezen Ştaydar Kıyalak tapılayan ya da YouTube'dan yazsanız tapav yok ya da mail adresime yazsanız olan YouTube kanalımda var. Bu gol yazmanı bunun bu kitabının elektronlu versiyasını pdf'ini okulap bilerin her birinize. Özünüze oğuz edin. Allah'a emanetsiniz.